Assalamu alaikum. Etiniz hayırlı olsun. Ne dip olsam. Yine de Abdülkulif'in kitabının devam ediyes ve ondan öňünçe bir Mahdum Uly'nyň dini bilen diýen goşgusy bilen başlajak bolýan. Ne dip bolsam. 7 gat asmany ýeri mäkam eden bir Allah'tır. 2 jahanyň serweri din Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'den owul öten, Allah'ın sırrına yeten, Tur dağında mesken tutan ol Musa Kelimullah'tır. Nice mursal neve geçti, dünyanın ahiri puştu, gämi bağlap, ol da geçti, ol dağı Nebiyullah'tır. Ebu Bekir, Osman, Ali, birinden senalı, Kâbe şehrine binalı, İbrahim Halilullah'tır. Yakup ağlap günne sava, düşüp zindana gazaba, Müsür şehrinde Yusuf'a aşık olan Züleyha'dır. Gün topraktan olmuş Ali, İsrafil suruna bağlı, Davud peygamberin oğlu, Ul Süleyman padişadır. Hak'tan dilerler ömri, tevekkül kıldılar 4 yari. Hak yetirse zülfikari, din kuvvati murtazadır. Güzel Allah nazar salan, Meryem'in mehrinne galan, 4 kitabın birini alan, ol İsa Beriullah'tır. Mahdum Uly, ya Habibim, unutmasın seni tilim. Hazreti Muhammed Resulüm, sığındığım bir Allah'dır. Allah can dilimizden peygamberimizi, Allah Teala'nı dilimizden düşürmesin. Son kıdemimizde de durmuşumuzda da her gün yatlamanı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip halis nurlarının olmaklığı nesip müyesser eylesin. Ve ekranda da yazışımız yalak ve devam ediyor sizin Abdülkulif'in geçmişi yazan kitabı bugün 5. bölüm bolyar ödeyen 114. sahipa. Şu kitapta biz nämeler gördük bugün eçerli bolup geçen zatlar, yani bugün eçerli diýeni mesela mine şu at gelli 98. yıl ve 2002. yıl barada bir zatlar yazacak bolýa. Umuman her yerden alıp şahsiyetleri getirip başladı. Bugün çıkış edilecek Serdar Rahimov, bundan öň aýdylan adamlar kıyskaça aytıp geçti, başına gelsen zatları töwregi näkilerin biz görüşjek, biz söwüşjek, bizleri rejime garşy, Niyazova garşy eýdeliň, beýdeliň dip gıýgyryp berenlerin hemmesinin köpsiniň yalançydygyny, maşenlikdigini subutlaýar şu depterde ve soňuna aýtjak diýenem üçin bu zatlary ýazanymy soňuna ýetenimize onam öwreneriz. Indi bu tema Serdar Rahimov bilen başlaýar. Dowamyny kimler bar bolsa göreriz. Сергей Рахимов вышел на меня вскоре после нашей поездки в Ашхабад в апреле 98 года. Anı 98 yılda Kaşgabada gelýär. Muny halk bilen görüşmezlik üçin ýaşaýan öýüniň töwereginiň gamaýarlar, polisiýa, KGB hiç kimi geçiren oklar. O döwürlerde de internet diýen zat ýok. Bolsa bir damaşny telefon bar, olam işlänok diýe. Hiç kim bilen habarlaşyp bilemok, hiç kime maglumat berip bilemok. Orusların beren teklifine göre biz sana halas edeli, kömek edeli, seni öldürürler deyip Oruslar bunu iyiden dağınan 5'te aeroporda alıp gidiyor. Sonra maslahatlaşıyorlar. Ananma Oruslar sen aldarlar, hile derler diyenle ayalı bile maslahatlaşıyor da hiç kimi dinlemen sebebi. Sebebin daşa yurtta gezip teoriyoruna iç hali adam aldar göründen son ananmayamı näme bir aeroporda geliyor da aeroporda gelmem ýagdaýy görýärler, ayaly bilen bir-biriniň ýüzüne seredýärler da кажется нас предали diye. Teme Serdar Hoca'nı pes, ben o dövrde yoga.
Окуда дöwürlerde. Neyse dinläliň. Средар Рахимов вышел на меня вскоре после нашей поездки в Ашхабад. Ашхабадтан gaýdanynda bildi orslaryň muny aldandyklaryny. Орсияда gelenden soň has göz ýetirýär. Его и его товарищи привел к нам Фомин Анатолий Петрович. Они сказали, что представляют Компартию Туркменистана и присоединяются к Объединенной демократической оппозиции. Yani ODOT tip birleşikleri vardı bunların. Birleşen оппозиция deyip. С тех пор с Рахимовым мы встречались регулярно. В этих встречах принимал участие Фомин. Последняя встреча с Рахимовым произошла в здании Института станкостроения, где работает Фомин. Это было летом 2002 года. Мы обсуждали ситуацию в Туркменистане, в оппозиционной среде. В частности, действия Бориса Шихмурадова и его группировки. Я рассказал о посредничестве Гуванча Джумаева между мной и Шихмурадовым. Об обещаниях Шихмурадова действовать согласно и скоординированно с нами и о невыполнении им своих обещаний. Türkmen opposisiyasının arasındaki ağzalalık, soňky döwredilen opposisiýanyň ağzalalyk, ulumsuluk, menmenlik şu döwrede bar eken. Я и Фомин оказали на его отказ участвовать в конференции оппозиционных сил Туркменистана, проходившей в Вене 8 июня 2002 года. Я рассказал им о обещаниях Джумаева подготовить людей в Туркменистане. Ой, гелбери. Мяулап yürüyor düşürdüm. Так. Я рассказал им о обещаниях Джумаева подготовить людей в Туркменистане к массовому выступлению против режима Ниязова и его просьбе о том, чтобы в этом году я не уезжал в деревню отдыхать, ибо он обязательно пришлет за нами с Шихмурадовым чартерный самолет, чтобы мы прилетели в Ашхабад. Попытка для участия в мирной демонстрации. И Фомин, и Рахимов говорили, что не доверяет Гуванчу Джумаеву, проявляющему активность на стороне Шихмурадова. После долгого обмена мнениями мы пришли к выводу, что объединенная демократическая оппозиция Туркменистана будет продолжать свою линию на объединение всех демократических сил в борьбе с режимом Ниязова, но не будет принимать участие в каких-либо авантюрах номенклатурных кланов. На 4 ноября 2002 года в Москве была намечена конференция Объединенной демократической оппозиции Туркменистана. Для негласного участия в ней я пригласил и Рахимова. Перед началом конференции я поинтересовался у Фомина, не приехал ли Рахимов. Он сказал мне тогда, что не приехал. Но, как выяснилось позже, Фомин сказал неправду. Рахимов приезжал тогда в Москву и провел тайную от меня встречу с представителем Шихмурадова. В этих сепаратных переговорах участвовал, по-видимому, и Фомин тоже. Не знаю, кто выходил на них и каким образом уговорил их участвовать в том, что затеяла группировка Шихмурадова, но, очевидно, они дали согласие действовать в команде Шихмурадова. Фомин отрицает свое участие и в разговорах со мной называет Сердара Рахимова предателем и ненадежным человеком. Но к Шихмурадову они перебежали, скорее всего, вместе. Об этом свидетельствует и заявление Фомина от имени Туркменского Хельсинского комитета, которое он выпустил, не согласовав его текст ни с кем из своих коллег по ОДОТ. Поэтому оценки ОДОТ и Фомина событий 25 ноября 2002 года, yani Sancar ayının 20. yılın Sancar ayının 25 diye vaka var, arada görüngelde, получилось совершенно разные. Некоторые соратники Рахимова по партии приезжали ко мне после событий 25 ноября и заявляли, что они не имеют никакого отношения к участию Рахимова в действиях Шихмурадова и не разделяют позицию Рахимова. По их словам, Рахимов пытался уговорить их выступить на стороне Шихмурадова в событиях 25 ноября, но они отказались это делать. О событиях, предшествовавших 25 ноября 2002 года. Страница 116. Прошло уже более 3 лет. Демек, 2005 жылда yazıp отыды. С тех пор, как 25 ноября
2002 года была совершена так называемая попытка покушения на жизнь президента Ниязова с целью совершения государственного переворота в Туркменистане. Будет правильно и справедливо рассказать о некоторых событиях, имевших место 25 ноября и имеющих ко мне определенное отношение. Начну свой рассказ со знакомства с одним из участников этих событий – Гуванч Джумаев. Я поддерживал контакты с этим человеком, начиная с 1999 года. Тогда Джумаев переехал в Москву после того, как, по его рассказам, его стали притеснять туркменские власти, создавая всяческие препоны ему с его бизнесом. Он был владельцем крупной по туркменским меркам компании «Гайрат», занимавшейся как торговлей, так и мелким товарным производством. Инициатором моего знакомства с Джумаевым был Черкес Курбанов. Ага, дошли до него тоже. Черкес Курбанов – это Англияда яшая, Чхшедия, адамдар турин орыс шүрлі көпленч, который дал мне его телефон, но просил не говорить Джумаеву об этом. Я не говорил Джумаеву этого, и он не спрашивал, откуда у меня его телефон. Мы довольно часто встречались с Джумаевым и обсуждали ситуацию в Туркменистане. Он выступал за радикальное решение проблемы путем насильственного отстранения Ниязова от власти, так как народ доведен до состояния страха, беспомощности, инфантильности, одним словом, неспособности самому справиться со своими проблемами. Он утверждал, что туркмены сами никогда не будут бороться за свои права. Я отметал этот путь, исходя прежде всего из того, что у оппозиции нет сил для этого. И поэтому я допускал, что Джумаев говорит это с провокационной целью, с тем, чтобы втянуть меня в грязную авантюру и потом, предъявив соответствующие доказательства о том, что я являюсь террористом, сдать меня туркменским властям. Ну, похожая история. И это тоже сейчас происходит в некоторых кругах. Джумаев рассказал о своих хороших связях с приближенными азербайджанского президента Гейдара Алиева, а также с американскими и узбекскими послами в Туркменистане Лорой Кеннеди и Кадыровым, которых можно будет использовать в борьбе с режимом Ниязова. Опять тут Америка и Узбекистан. Теперь, первый раз в 1998 году были Америка и российское посольство, а теперь Америка и Узбекистан. Я не возражал против этого, чтобы использовать эти его связи, если это возможно. Но вскоре, летом 2001 года, туркменские спецслужбы с помощью российских своих коллег арестовали Джумаева в Москве и вывезли его в Туркменистан. Жена Джумаева Алла позвонила мне в деревню в Вологодскую область, куда каждое лето я с супругой уезжаю отдыхать, и попросила, чтобы я выступил в защиту Джумаева. Зная, что туркменские власти больше всего боятся гласности, я выступил с заявлением от имени фонда Туркменистан с осуждением внеправовых действий туркменских служб на территории другого государства. Одновременно я обратился к международным организациям Human Rights Watch, Александру Петрову, правозащитный центр «Мемориал» к Виталию Пономареву с просьбой поддержать Джумаева. Они выступили с осуждением туркменских властей, но на второй день после наших заявлений корреспондент радио «Свобода» в Туркменистане Сапармурат Авазбердеев передал из Ашхабада интервью с Джумаевым, в котором Джумаев дезавуировал наши слова, заявив, что не нуждается в адвокатах, что его никто не арестовывал в Москве, он свободный человек, и что он сам по своей воле приехал в Ашхабад и спокойно гуляет по его улицам. Вуаля! Прошло несколько месяцев после этого случая, и Джумаев вновь появился в Москве. Он позвонил мне и просил встречи. Я, еле сдержав свои эмоции,
согласился принять его дома, хотя супруга моя была категорически против того, чтобы я встречался с ним в доме. На встрече Джумаев клялся и божился, что он по-прежнему является противником режима Ниязова и готов сотрудничать с нами в борьбе за демократию в Туркменистане. А что касается его заявлений о том, что он чувствует себя в Туркменистане свободным человеком, то он вынужден был так заявлять, чтобы как-то спасти себя и свой бизнес. За эти слова, сказал Джумаев, ему досталось яд отца, который говорил: «Что же ты, сукин сын, ответил тем, кто выступил в твою защиту черной неблагодарностью?» В ходе этой встречи Джумаев настойчиво интересовался одним вопросом: имею ли я отношения с Борисом Шейхмурадовым, объявившим себя оппозиционером? Связывались ли мы между собой? Я ответил ему: нет. Но он не поверил моим словам и приезжал ко мне в Химки еще несколько раз до отъезда в Ашхабад. По всему было видно, что Джумаев приезжал тогда по заданию КНБ Туркменистана. Несмотря на это, мы расстались, договорившись продолжать свои контакты и борьбу против режима Ниязова. При этом Джумаев обещал распространить листовки на туркменском и русском языках, которые были отпечатаны мной в одной из московских типографий в количестве 2500 экземпляров еще в декабре 1999 года и переданы для распространения Джумаеву. Джумаев обязался спрятать эти листовки среди груза с лекарствами и перевезти через Баку на пароме в Туркменистан. Он говорил, что его ни в чем не заподозрит, поскольку одним из направлений его бизнеса является торговля лекарствами. Он говорил, что в его фирме трудится несколько тысяч человек, которые будут готовы отдать за него свою жизнь, и эти люди будут распространять листовки. Я, конечно, уже не верил этим словам Джумаева, но сделал вид, что продолжает доверять ему. А вот да. Прошло еще несколько месяцев после этой нашей встречи, и Джумаев снова объявился в Москве. Это было в апреле 2002 года. Он позвонил мне домой и сказал, что находится проездом в Москве и нам нужно срочно увидеться. Я назначил ему встречу в тот же день, и он приехал к нам домой в Химки около полудня. Разговор был долгий и крутился в основном вокруг одного и того же вопроса моего объединения с Борисом Шейхмурадовым. Я ответил, что ничего. Я ответил, что ничего против такого объединения не имею, и было бы правильно и полезно господину Шейхмурадову с этого начинать свою оппозиционную деятельность. А то ведь Alo, assalomu alaykum Sardar aka. Wa alaykum salam. Kitap okuyor dedim. Sen şu an kitap okuyorsun da Avdukulif'in şonu okumakla manisi näme mesela? Näme sebäpden okuyan sen şu Avdukulif'in kitabını? Tabii Avdukulif'in kitabını bir gedek dol okudum ve bunu halka okap vermekligi makul gördüm. Näme üçün 93-94 yıllarda bu opozisiya hareketine başladı, yani 30 yıl bundan ve şu günde bulup geçen zatlar elbette ki o dövrün şahsiyetleri, artistleri, başka adamlar, sen de ben de belirtiler başka bir adamlar yönü edilen oyun, kurulan oyun opozisiyaya karşı bu Abdülkulif ediliyorlar, tattırmadık çaktıklarını, bir giden adamın kanı dökçektikleri vardı, edilen kirli planları, hükümetin, KGB'nin planları, şu günde näme oyun oynalan bolsa, şu günkü güne şu oyun oynaldı. Ve bu kitabı yönökey dilde yazılan, bu kitabı dini okusan ya da dinlesen ve şu günkü vakaları dinle otikan, etçegi işin, at ütkediyen familya, ütkediyen şahsiyet, ütkediyen orta hedip çıktığı emmeden, şu bir oyunu oynavatır. Yani bugünkü güne ütköşüklük däme de var, o dövrde internet yok,
O döwürde adamlar birini beri uzaktan görüp bilen aklar ve bu oyunları islendiği ýalyk oynap bildiler. Yani bugünkü günde bu oyunlaryny öňke alak oynap bilen aklar sebäbi internet, YouTube, TikTok dogry aýdýan adamlar, hakykat aýdýan adamlar, meselem pikir etipler, bir ýerde tarakanlar üýşüp oturan bolsa, çyrany ýakan wagty näde? Tarakanlar gaçýa. Bugünkü günde internet, TikTok ve hakykat aýdylýan sözler şo tarakanlaryň üýşüp oturan ýerine tutulan çıra ýaly bolýar-da bular pytraşyp gaçýa näme uçuranyny düşünmän. Düşündiňmi? Bilemek sonra. Yine bir zat doğada. Mesela maydalı. Gelaydalı Avduklif'in döwründe şolar ýalak oppozisiýa oyuna getirilip hökümet haýyryna oýnanan bolsa, bunam Avduklif kitaby bilen ýazyp goýup giden bolsa, sen de muny dogry şekilde okan bolsaň, indi häzirki wagt internet ulgamynda hiç bir zaty gizläp saklap bolanok. Dogrudan her bir zat ýüze çykýar. Mesela oturup pikir etýände adamlary näme üçin Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowa garşy görüşdirýärler we görüşdirjek bolýarlar. Ve Türkmenistanyň resmi prezidenti Serdar Berdimuhammedow bolsa gözümizin içine bakıp sag bolsun aýdýarlar. Mesela oturup pikir et. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň resmi prezidenti hem Serdar Berdimuhammedow. Emma halkyň öňüne çykan adamlar näme üçin mejlisiň başlygynyň garşysyna görüşdirýärler? Näme üçin prezidentiň garşysyna däldinim mejlisiň başlygynyň garşysyna görüşdirýärler we Serdar Berdimuhammedow sag bolsun aýdýarlar. Näme üçin sag bolsun aýdýarlar? Produktlar arzanlady diýip. Ýagny türkmen halkynyň garnyny doýur diýýärler. Dogry dälmi? Indi diýmek isleýän zadym oturup sinese Avduklif'in döwründe nähilek taktik ulandylar we häzirki wagt nähilek taktika ulanýarlar. Razynçyda näme? Indi teklifim gel muny bilelikde şu an 114 120-nji sahypada bilelikde okak turly 194 sahypasy bar ve ýalňyşmadan meniň kanagatyma görä soňuna gelenler kitap okanyňda şeýle bir nemesi bar-da men çağırykdan kitap okabany görýän. Bir gezek şo bir kitaby okap başlasaňyz diýe, meselem şeýle kitap açýan diýe. Der bir sahypasyna düşünjek bolup azara galma diýe. Kitap açdyň, okap tur sahypany yapan wagtyň kitabyň içinde kelläňi güp edip oturýar diýen bir sistemasy bar. Şonuň üçin okap turmaly. Bu kitap aslında kitapdan ziyada bunun başına gelen zatlar sebäbi ýeke bolup çykýar ýola. Ýeke bolup çykýar men opozisiýa gurnajak diýip ve töwerekden çykyşyp üýşüşüp menem görüşjek çıkanlardan doly. Çykýarlar we hemmesiniň köpsiniň dönükdigini 98-nji ýylda göz ýetirip başlaýar. Birinji hereketinden. Indi dönükdigini, satkyndygyny köpsini soňundan bildim bolup duran zatlary diýe. Şonuň üçin sabırly bolaldy. Soňundan bu aslında kitap hem arza şeklinde, hem şikayet şeklinde, hem adam içindeki derdini dile döküp gidýär. Meselem soňunda bir söz bar, men o söze häzir aýtsam kitabyň gyzygy gaçýar. Gel soňuna çelip dinläli, gaýrat et. Çydap biljekmi? Arada bölüp durarız. Ýöndi bärde bir zat da Serdar agam. Sen kitaby okudum diýdiň, dogry dälmi? Kitaby okudum diýdim. Men şonu bir gezek, ýeni bir gezek okujak şonu. Çok bolýar. Okamady adamlar bar. Sen häzir orçok awatyň agam. Dogry dälmi? Her kimem kitabyň, kinonyň, hekaýanyň, rowayatyň manysyny bilmek isleýärler. Dogry dälmi? Her bir zat bir zatyň manysyny berýär. Häzirine buny Avduklif ýazypdyr, näme üçin ýazypdyr, näme sebäpden ýazypdyr, näme netije çykar bileningde, okanynda sen näme ütgedip bilersiň, näme netije gazanyp bilersiň, näme ütgeçiklik edip bilersiň. Bilýärmi şo manysy bolmaly her bir zatyň. Indi seret ağamda. Yine de mesela sana düşündürýän şu kitaby aslında okak tutarmak, osan diskussiýa etmekdir bu barada. Nämeler diýär, nämeler goýar, sabırly bolup başarmaly. Adam oğlu howluk ýa diýär hemme de edecek bolup. Her zat elinden gelenini etmeli
netice eyle olarken, netice beyle bolarken diýmeldir. Biz bugünkü günde bunun başına gelen neticesini aýdyp bilýäs, ýöne kitabı okap gutaryny aýdyp bilýäs. Sen görýäňmi? Eýem ansada gatýan. Okapsyňa aýdy ber soňuny diýen. Ýok, aýtjak däl soňuny. Muny efire gelip dinleýänler bar. Men bunu efire zapis edýän. Efire zapis edenden soňra YouTube'a goýýan adamlar ýaltanman oturup dinlesin. Ýok, men dinläsim gelen ok diýse, ana Telegram çadyň içine girseler, Telegram çadyň içine munyň PDF formaty bar, alyp okasyn. Ýöne biziň türkmen halkynyň köpüsiniň psikologik ýagdaýyny bilýäs. Kitap okamana ýaltanýarlar. Ýöne bir gurrun berse dinleýärler. Meselem aýdýan, o adamlar Kur'an okan, ahireti bilin, Allah'ın bize beren kitabını okalyň, nämeler ýazylypdy, içindäki berilen Allah'ın beren maglumatyny, görkezen ýollaryna doýup bilmejekdirsiň. Allah yüce Rabbim, mübarek Allah'ım, Rahman bolan Allah'ım 1500 ýyl mundan Kur'an-ı Kerim'de hemme zady ýazyp öňümizde goýupdyr diýen wagtyň adamlaryň käbirler çykýar da işim bar, ýetişemak, plan molla gidýän, soraýan, plan işana gidýän, soraýan, şoňundan oňşýan. Näme diýjegini bädesin? Diýmek bular dinlemäni goýýar. Diýme dinlesinler, düşüner, düşünmelik düşünmez. Ne yapalım? Diýär Peygamber Aleyhissalatu vesselam bir gerek ağlap Allah Teala ýalbaranna, inanan oklar, ya Rabbim men näme deýin diýenne, ya sen islesen asmana merdiven gurdam asmana çykyp görkäs, ýeriň düýbüne girde ýeriň düýbüne ki nygmaty çykaryp görkäs, inanmajaklar ýene-de inanmazlar diýe. Hatta Peygamber Aleyhissalatu vesselama daş bilen urup ona zeper ýetirenlerinde Peygamber Aleyhissalatu vesselam Allah'ın huzuruna ýalbaranna, bunları ýok et, bunları yitir, bunları näletli diýmeýär diýe, Allah'ma hürli ümmet diýe. Ey Allah'ım sen bunları bağışla. Bular bilen oklar, bunları bağışla, bular bilen oklar. Ana askeriya bir. Sen bunları bağışla, bular bilen oklar diýip Allah Peygamber Aleyhissalatu vesselam ýene de ötünç soraýa, muňa el galdyran adamlara garşy. Peygamberimize el galdyran adamlara garşy. Peygamber Aleyhissalatu vesselam muny beýdip düşündiren wagty biz oturup durup ey adamlar okama, ýene size deýişli ýerlerini men aýdaýyn diýsem, näde dogry bolýar. Sebäbi kitap aslında bir arza, şikayet, dava, cencel ve diýär ki soňunda aýdýan bir sözü bar. Ona aýdaýyn bolýan goýmadyňda men näçe wagtdan bäri soňunda aýdar. Yo agam sen wara, seret agam, sen şu wagt başga bir zatlar aýdyp otdyň wara. Meniň gulumda başga bir, men diýär ki şu seret. O şu urda gaýtalaýan, onda men alyp bilem, o sen sinetip gör Serdar agam. Awduklyfyň döwründe bir giden oyunlar oýlanypdyr. Bunu Awduklyf kitabynda şikayet hökümünde, arza hökümünde bildikleri ve baştan geçirmeleri görnüşine ýazyp gidipdir. Sebäbi kimin kimligini ýazyp gidipdir o. O diýär ki ýanglışman gelejekde ädim ätmäň. Meselem Awduklyfyň döwründe edilen oyun häzirki wagt nähilek şekilde edilip otdy. Meselem oturup pikir edip gör. Adamlary Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowa garşy görüşdirýärler. Serdar Berdimuhammedowa övgül sözler aýtýarlar we efirlerde diňe azy haritlaryň gyçylygyny aýtýarlar, işsizlik meselesini gozgaýarlar. Ondan soňra şu yeter yetmezlik meselelerini gozgaýarlar, ýa-da bolmasa hökümetden bir zat talap edenlerinde sen şunu goýber, sen şuna azatlyk ber. Kagbutda şonu goýberip şoňa azatlyk beren halatynda bu hökümet bilen aralaşjak ýalak hereket edýärler. Ýagny adamlar alyp bilen ogo bulary bilýärmi? Alyp bilmek. Bizim niýetimiz prezidenti aýyrmaklyk bilmeli. Seret öň Awduklyfyň döwründe Niýazow bar, bir adam bar. Birini aýrakka o muny ýamanlaganda muny galdyraly diýen düşünje ýok. Bir adam oturýar ezipäň başynda. Bir adam oturýar we bulaşdyryp oturýar mesele. Eden netdirip oturýar. Elbetde ki hyzmatynda komitetiň agentleri we komitetiň işgärleri KGB diýen bu işte aktiv rol oýnaýar we munyň verbowka eden agenturasy iş edýär. Meselem özleri gönü-gönden girip bilen aklar käbirleri adamlar ulanýarlar. Bir biznesmeni şantaj edýärler. Birini bir geçmişde olan jenaýaty bilen şantaj edýärler. Birini ýene bilen şantaj edýärler. Her türlü ýollary bar. Birini gorkuzýarlar, birini inandyrýarlar, birine pul berýärler. Her türlü ulanýarlar. Inden
Bugünkü günde sistemi azıcık tapawutly. Näme bar? İki sanagy bar. Biri meclisin başlygy bolup otyr, Gurbanguly Berdimuhammedow, biri oğlu otyr, Serdar Berdimuhammedow. Buların arasında ben onu bir şu güne çelin 119. sahypaçyl okan yerimizde biz näme görýäs? Altykulifan gaza getirmek üçin ana ýurdun iç meselem gündogdy kim ýa biri wady gün ýadyma uçanak familyasy, biriniň at familyasy geçýär. Ajdar dağa gelip gittirmanyň ýanyna 97-nji ýylda düşünýän hemme zat taýýar, halk ayaga taýýar boljak bolupdy, üýtge diýes, aýyr diýes, ýene bir zat dikkelende aýdylýan zatlar. Kynçylyk bar, produkta yetmezçilik var, yeter yetmezçilik var, adamlar canından doydu, hemme şunu agdyrjak, hemme näme etjek. Bugünkü edilip oturan görümler şo wagtda edildi. Ýene wagtda bir şahsiýetde garşy edildi. Bugünkü günde indi seret biri vardı, Gurbanguly Berdimuhammedow bady 2000-nji ýyla çeldi. Ýene bu kellesini işletdi da 2022-de näme etdi? Ukrainada uruş başlady, bombalandy. Kader men garradym, men yaramak, men gitjek diýdi da sayladyp ogluny getirdi. Munyň bilen näme etdi? 2024-nji ýyl 25-nji ýyldan öňümüzdäki ýylda fevral-mart aýynda bolmaly saýlawlary 3 ýyl öňüne süýşürdi da özüne plus 4 ýyl wagt kazandy. Düşünýärmi? 7 ýyl prezidentliň möhleti. 2020-ge geçirdi. 3 ýyldan soň saýlaw bolmaly. Meselem 2025-de dünýä ýüzi açyk, her kim gidip bilýär, gelip bilýär. Saýlawlar bolýar ýa saýlawlar bolup bilýär. Arkaýynda şo döwürde diýä pandemiýa ýapylmaka ogluny getirip goýýar da özü wezipe aldy. Ol ogluny gözüçe oturtup goýdy onu otayda. Dokumentalny prezident bir sanak bar, ýöne ýörede oturan şolar. Hemme de edip oturan, kontrol edip oturan. Meselem senem aýdýan efirlerini bunu yamanlajaklar, onu övjekler, otan ýene de galan saýlawda da ýene şu bolar ýarak, ýene de muny övmeli, muny gowy görkezmeli. Şol sebäpden onu aýyrmaly, muny aýyrmaly. O döwürde 90-njy ýyllar, 2000-nji ýyllar ýurt täze guruldy we elitany, ýani elita diýeýin näýini, töweregindäki kömekçilerini, täze baýlaryny Niýaz özleri etip başlady. Indi Gurbangulyň töwereginde barmy ýaly baýlar? Bar. Ýöne Gurbanguly baýlary bular kim? Bular ýeke şahaýaly bir zat, her haýsy. Näçe neme bolsalar. Aýny Serdaryň öz baýlaryny döretmeli. Düşünýärmi? Şoň üçin Serdary övýärler. Serdary övýärler ki, Serdar hamany onu aýyrdy, muny aýyrdy. Ýöne Serdar täze adam getirip otdy-da özünden kiçi, özü bilen deň. Düşünýärmi? We özleriniň baýlaryny özüniň güýjüni döredi otdy. Indi şu aýda Gurbangulyň elinde bir güýç bar. Özüne değişli adamları, baýlyklary bilen Serdarym şoňalyk bolmaly diýerler de Serdary şoň üçin övýärler. Onu yamanlaýarlar, ol gyra çekilýär, türme basyp otýar, türme basanak. Meselem Batyr Attaýew näme etdi? Hiç sadem edenek. Prokuror wagtda bir giden bokçuluk etdi. Sowda ministri bolup oturan bokçuluk etdi. Soňundan gelen bir kömekçiniň birisini ýarysyny aýyrdylar. Aýana muny garada goýdy ýene. Bir gün ýene bir ýere belleseler men görjekler. Bu özüniň armiýasy bilen otý, muňa da gerek armiýa. Muňa adam töwereginde adam bolmaly. Her bir adamyň arkasynda ýakyny bar, garyndaşy bar, onusy bar, muňsy bar. Bular şeýdip güýçlenýärler. Ýöne Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? İman eden bendelerime senin düşmanın güýçlenli diýip habar gelenlerinde olaryň imany artarmış diye Allah Teala iman eden bendelerini imanını arttırsın inşallah. Mesela ya Matun Golün koşkusunda dini bilani den yerde geçer. Evet. Haktan dilerler ömri, tevekkül kıldılar 4 ýary. Hak yetirse zülfikari, din kuvvatlı murtazadır diýen. Hak bizi zülfikara yetirsin inşallah. Haksızlığa karşı, adalatsızlığa karşı. Haydi ver. Serdar ağa, onda sen diýjek bolýan syň edýän bolsaň, bir aýalyk yegenleri erwededik görkezýärler, gyzorlapdyr dik görkezýärler. Syň edýän efirlerde, YouTube'larda, TikTok'larda ay yegenler beýle. Soňundan ikinci ayım ana Serdar yegenlere çare bolupdyr, ana Serdar plan yegenini basypdyr, ana Serdar plan aýal doganyň nemesini biznesini elinden alypdyr diýýärler. Bilýän syň edýänmi? Ondan soň yine şu taýda Serdar odan bir şekilde halkyň aňyna oturtýarlar. Kagbutda şo ganhor halka serede aýjak ýala gedýärler. Umit tohumdan tepeläp böler şu wagt bilýänmi? Temelini tutup böler. Soň haýsy bir siýasatçysyna syň etýän de oturyp dinleýän olyny
Odan bir şekilde mesela maýda Serdar Berdimuhammedow diye Gurbanulynyň aýaly dogany diye iş wezipesinden aýrypdyr diýen bolýar. Onu kim belläpdir we näme üçin aýrypdyr, aýrylany kim bilýär, haýsy ýerde gördüňiz, nerede gördüňiz? Hiç bir zat informasiýon ulgamdan tapyp bilmeýän dogry düzgün maglumaty hiç zat ýok. Meselem prezident saýlaw döwründe nähili tez bir şekilde saýlaw geçirdiler. 18 günüň içinde saýlaw etdiler. Bir giden siyasi parçalary görkezdiler. Han bu siyasi parçalar, han o siyasi parçalaryň agdalary, han olaryň hereketleri, han olaryň dowamlylygy, han olaryň halkyň büdjetinden aýry galyp oturan bir giden siyasi parçalary we Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanda näçe sanyk siyasi parça bar diýip internet ulgamyna ýazan wagtyň görkezýän zat ýok. 3 tane bu 4 sancak resmi parça vadik görkezýär we resmileşmedik parçalardan 9 sanak dik görkezýär. Ve bu parça, bu siyasi parçalar, bu siyasi parçalar Türkmenistanyň içinde büdjetden aýly galyp otur, iş görkezmeden aýly galyp otur. Indi oturup pikir edip görýän da Türkmenistanyň içinde prokuratura var, suud var, häkimlik var, arçynlyk var, bamy bar, elbetde bankymyz bar. Hemme zadymyz bar resmi bir şekilde ýöne halkyň derdine ýaranyp. Indi ýurtdaşyna gelýän. Siyasi hereketçiler, gorýan diýen hukuk goraýçylar var, siyasi opozisionerler var, siyasi liderler var, siyasi prezidentler var, narodny izbirini prezident diýilip adalyp berenler var. Emma bulardan hem peýda ýok. Ve Türkmenistan içindeki edaralardan hem peýda ýok bolşalyk, ýurtdaşyndaky resmi guramalardan hem peýda ýok. Ýöne bamy bar. Ine Türkmen halkynyň ýurtdaşyndaky siýasatçylaryň hakyny hukugyny gorýar diýen guramalary we ýene garagörleri we osy we busy we ýöne bu Hudaý uranlaryň bu öwliýa almadyk çöp diýүүлerinden Türkmen halkyna peýdasy ýok. Ýöne bamy bar. Adamlar Sinetip gör Sultan Açylwany nätdiler. Sultan Açylwanyň videosyny alýarlar, öz kanalynda ýaýynlaýarlar. Bu adamlary görkezip halkyň ynamyny alýarlar, like alýarlar, patpisaska alýarlar, goldaw alýarlar, alkyş alýarlar. Iň soňunda da bu adamy Türkmenistanyň içinde banysada kolurup öldürjek bolup ödüp ýene ýaýynlaýarlar. Ýurtdaşynda näme edýärler indi? Ýurtdyň içindekiňe götünürdiler ana. Murat Düşeňow şeýtdiler, Sultan Açylwany şeýtdiler. Kim çyksa biziň aktivistimiz, biziň nämämiz, biziň onymyz diýip bir giden ol adwokatlary ýa bir söz aýdynlar, ýok etdiler. Indi ýurtdaşynda sinetip gör. Meselem Azatlyk radio sineden wagtym Humyda aýal doganmyzy Türkmenistanyň aktivisti ejer çekipdir gyýdyndan dik görkezýär. Humydan aktivistik görkezýär, sen edýärmi? Ýagny Azatlyk radiosunda suraty goýup ýaýlanan adamy aktivist edýärler. Soňra bu adamy hökümete garşy görüşipdir edýärler. Soňundan bu adamyň başyna gelen dertleri görkezýärler. Soňundan bu adamyň Türkmenistana deport bolanyny görkezýärler. Şeýdip bular wara o bu demokratiya, hakuka umtylan adamlaryň gözüni gorkuzyp oturýarlar. Kim saňa ruhsat berdi? Humydan aktivistmi? Humydanyň adyna Azatlykda ýaýylýan videolaryna, suratlaryna sinetip gör, aktivistik geçýär, o gözeňe türkür. Emma hereket edip beren adamlar aktivistik geçen okla öldürün, aktivist diýen bilen oklar. Birisi men blogger diýip gör, ýene birisi men ýene garagör diýip gör. Ne mesele şeýtsinler? Yo indi depesi başyndan diýmek isleýändir. Yo Serdar agam. Esiller da emma iş edenlerinden sonra izinde dakansa dursunlar da, doğru dälmi? Ýagny büýdüp halka aldap görmesinler. Mesela mäzir men Türkmenistanyň içinde bolsam, Azatlyk radiosu bolsun, hukuk goraýjysy bolsun, aktivist bolsun, ýene garagör bolsun, men bulara video çekip uğraşsam, bular bu videonu ýaýynlamaýar agam. Bular bu videonu gönümmeli hökümete geçirýär bilýärmi? Bular şonu edip çünkü Azatlyk radio ananyň senadır video uğratýan, Azatlyk radio sen videonu ýaýynlamaýar. Senin beren informasiýanyň başga görnüşini efire berýärler, emma seninkini bermeýärler. Sebäbi sinetip gör, Sultan Açylwanyň uğratýan videolaryny 1 aýdan, 3 aýdan, 6 aýdan, 1 ýyldan ýaýynlaýarlar. Sinetýän şour paýlaşýanlar. Kim Ruslan Mätiýew, Helsinki fond gezekleşip paýlaşýarlar soňam Azatlyk.
Bu näme alamaty? Bulayal gezip ýör, bulayal aýlanyp ýör, bulayala hökümet basmandyr, degmendir, ýenetmendir diýip ýurtdaşyndaky guramalara habar berip görkezýär. Meselem mäzir ol bu filial guramalar var, Human Rights diýdi, ýene diýdi bular meselem Sultan Açylwany deriňäp soran halatynda delil görkezmeli da Kabul Türkmenistanda diýri gezip ýör, ýaşap ýör diýmek üçin delil görkezmeli bu guramalara bilýärmi? Sultan Açylwa barada. Ine delil berýärler. Häzir kwatam syny tik görýärmi nähilege dotylar Sultan Açylwany giýje alqaýdypdyrlarmyşyn, aly bilmendirlermişin, ýani başyna gelen derdi görkezýärler. Çıkalgasyny görkezmeýärler, syny diýäm çıkalgasyny görkezmeýärler, çözgüdüni görkezmeýärler. Diňe adamlaryň derdini görkezýärler. Başga hiç tat görkezenoklar. Kim günäkär indi Sultan Açylwanyň şular ýalyk ýagdaý düşmany? Kim günäkär? Kim ýaýynlady şonuň videolaryny? Kim reklam etdi şonuň videolaryny? Dillerini götüne sokup otýlar, gurulaman otýlar. Bir aýalyň bagyny ýakýarlar, videosunu paýlaşyp onu reklam edýärler. Soňundan diňe surat paýlaşýarlar. Boldy bitdi. Türklerde bir söz var, ardından timsah göz ýaşy dökýärler diýip. Walla men oturup bara hayran alýan, bilýän mädir şu wagt meselem aýdy, ýönük hayran galma, sabr et. Bu ýyllyk düşman bilen göreşpeň, bir günlük düşman bilen görejeň. Şahsiyetlere üns verme. Onun için bu kitabı okuyanımın sebebi mesela edil şolar ýalyk sen käbir aýtyp geçen zatlaryň köpüsi şu taýda bolup geçen prosta roller ütken, adamlar ütken ve birine gidip duran göreşi ikisine karşı etmedi. Yani bular indi Niyazova karşı göreş giden bir adama karşı. Bular indi şolar oyun oýnawaty bir adama karşı göreş öwrenen hem muňa karşı göreşeli onu ýogatdyryp halkyň nemesini taparız. Näme bulan bir täze gelen ey sen diýäň gara garga ak garga dogurdy diýjekler diýäň. Gara garga ak garga diýip bir gowy bir ýaman när bu onu gysýa, muny gysýa, biz aýsat göremedik ýurdun içinde. Soňky 4,5 ýyldan bäri ýagdaý gün-günden kıyınlaşıp elbetleşe gowlaşamak. Diňe bularyň käbirleriniň gefi bilen yaratdyrana käbirler meselem başga bir adamlaryň video paýlaşyp oty, adamlaryň ýaşaýşy görnüp oty, çağırlar ýarym aç, ýarym ýalaňaç, öýler ýykylyp betdi käbirleriniň, garry eneler köçede gezip ýör çağırlar, öýüni gowwalyp gowulagyň alamaty dälmi? Bu itleri, haýwanlary öldürip ýörler köçede bu ýurtda kıyamet kopsun diýip heşelle hakaylar dört bir ýan tarapdan tizrek kıyamet kopgay bu ýurtda. Yani Allah'ın diýeni boljakdyr. Bular müňdirli plan biçiversinler. Allah'ın diýeni boljakdyr. Erlerinden asmanam çekip Yine bir zat sorajak şu din meselesinde da meselemine bizler efirlere girip efirlerinde gurulan wagtlanmaz. Siyasata dini goşmaň, din aýry mesele diýýärdiler oýunda bular pony dine ýatypdyrlar, wara dini wagt edip başladylar. Täretimiz bozulmasyn diýip bara bular indi bu musulmançylyk hem el alyp dindar bolajaklarmy kawara tow etmez toýlarlar. Bola sana yetmendir. Dinini öwrenen adam, Allah'a yakınlaşan adam, näme dini görüp başlaýar. Çünkü Allah Taala onun yüreğini açýar we hakykatları görkezip başlaýar. Çünkü bu dünýäň üçin ýaşaýan, ýöne ertir birden öläsem Allah'ın huzuruna da gürläp bilmän durmaýyn diýip dilimden gowy söz düşürmeýär. Erbet söz aýtmaýan, erbet zat aýtmaýan, birine näme bolar şol töhmet atmaýan, gıýbat etmeýän seret. Ýa dinimizde 99'un üstünde haram zatlar bar diýip geçýär we bir yüzlerce sany haram zatlar bar, etmeler zatlar we domuz eti ýemeler 80-näçenji 90-näçenji bolup gelýär spisikde diýär. Emma welin gıýbat birinji ýerde durýar. Gıýbat günah hükmünde diye. Yani gıýbat eden adam öz ölen doğanının cesedini iyen ýalydyr diye etini deňeşdirýär şeydi. Ve bugünkü günde biz näme görýäs? Gıýbat edýärler. Bir-birine laq atýarlar. Ey ol Wahabi, ol nä dogry bar ya, ol plan, dur sen haýsy mezhepden, sen haýsy akidadan dur ya. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed diýdi. Allahümme firli, Allah'ım bağışla diye. Raditu billahi rabban.
Rabbim Allah ve bir İslami dinen, dinim İslam ve bir Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem nebiyendi. Peygamberimiz Muhammed'tirdi. Bitti. Bitti. Öz aranızda davalaşıp, erceşip yine mesela şu Türkiye'de gidip etişon galaklatlar, Orsaya'da yine belki başka yurtların, kâvelerin arasında gidip birileri Kur'ancı diye, birileri hadisçi diye, birileri o tez olur diye, bizler siz diye. Bunların hiçbirinin ede oturun işine doğru. Ben hiç haysım koldamak. Sebebi Kur'an-ı Kerim'e okumalı, hadis-i şeriflere okumalı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir ayette diye ki, Kayseri Sure'deki yardımı uçanak, yani başı söz içinde ne Kur'an'ı okuyup öğrendiniz ve Kur'an'ın içinden size haysısı ansat gelen mi olur şunu edin diye. Kolayınıza gelenini edin diye. Düşünüyor musun? Birek diye Maide suresinin 101. ayetinde birek Allah'ın huzuruna kıyamet mahşer günü Allah'ın soracak sorularını sorar. Birbirinizin göğününe degip birbirinizi ağzı birliğinizi bozmayın diye. Müminun suresinde dahi diye Müslümanlar kardeştir diye. Mesele bitmiştir. Ağa eken, kara eken, Yapon eken, Hıtay eken, Afrika eken, Nemis eken, Arap eken, Hind eken diye mesele yok. Müslüman olduğun mu mesele yapılıyor desen ağzı birliğin uğruna gitmeli. Düşünüyor musun? Serdar ağam var indi şol aslında dini cedel etmekle için ulanýarlar. Şonuň üçin bir giden dini bilmeýänler çıkýar. Şo näme dogry? Bir ruhsat ber amca. Şo näme dogrudygyny şu aýtjak bolýar. Meselem sen etdir. İslam dini cedel däl. Bular ýürüýte çykýarlar da cedel edýärler. Bilýän cedel edýänem ýene men musulman diýip bar ýa. Ondan soň cedel döredýänem men musulman diýip oty. Iki musulman efir açyp efire çykýarlar da dini cedel edýärler. Sen edýärmi? Yani o sen Rabbim Allah, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed aleyhisselam diýdikden sonra sen ol Celal Karim üstünde uruşup görme, sen başka bir ahonyň aýdanyň üstünde uruşup görme ýa-da sen bir münafygyň eden iş üçin uruşup görme. Doğru değil mi? Bunlar birbirlerinin eden işinden misal alýarlar ve İslam dinini ýigrendirmekle üçin birek bilen jedel edýärler. Sen kim en musulman diýsen alhamdulillah men musulman diýärler, emma münafıklyk edip böler. Edýän iş münafıklyk çünkü bular meselen bir Türkmenistanda dünýä iýnenmizden sonra bize musulman diýildi, ýöne musulman dini öwredilmedi. Hiç kimem öwreden ok bilýärmi? Mesela dine bilmek isteyen zadımız ayetler o haram, bu haram, o haram, bu haram, o haram, bu haram değil ya. Ama İslam dininin näme manisinin bağlığını, näme dindiği var da musulman dini öwredilen o. Hiç kere öwredilmeýärler. Mesela şu wagt men mollaryň we müftülerin we ahunlaryň edýän wagtlaryna sin etýän olanam. Dine hadis gurrun berýärler. Peygamberjan aýdypdyr diýip dine hadis gurrun berýärler bilýärmi? Beres, her kim bilen ne diye, her kim özüne saylan ýoly bilen ýöreýär diýeriz. O näme üçin Allahyň aýdanlary diýip Kur'andan wagt etmeýärler. Allah berdi bu wagty. Dogry däme? Beres. Kur'an üstü bilen. Beres, gaharyň gelýär. Janyň ýanýar, ýene şeýleler zat bar. Kıyamet ahiret günü musulmanlar 73 görnüş boljakdyr. 73 dürli. 73 dürli barmağına tanadan 7 gedek tany 7,5 gedek. 73 dürli boljaktyrlar diýe hadis-i şerif ve diýär ki ve buların hemmesi meninki dogry diýip özünün dogrulary bilen, özünün gazananlary bilen buýsanjaktyrlar diýär. Ve sahabeler soruyor ki radiyallahu anhum ya Resulullah aleyhissalatu vesselam bunların içinde haysy doğru olacaktır. Hemmesi yanlış ne bilinecek bunların doğrusu diye ne Kur'an'a ve sünnete uyanlar diyecektir. Bunun gözüne getirmek için bir cemaat bulur. Yine şol cemaatin ediyen işi doğru olur. Ya da belli değil. Her cemaatin içinden belli bir adamlar çıkar, belli bir adamlar olur. Ve adama göre diğer Allah Teala ne oğlu atasına, ne gıyzı o enesine, ne tersine hiç kim biri için ılgacak değildir. Her kim Allah'ın huzurunda öz için öz cevap verecektir diye. Ve 73 görünüşün haysy doğruluğunu Allah karar verecektir. Biz adamlar karar vermene hukukumuz yok. Sen kafir, sen münafık, sen eyle, sen belli. Serdar ama bir madatır versene. Bu torina. Madatır vermene. Yok.
Yok Seret ol näle geldi o dinleyijilerin. Sen okama. Sen okama zatları. Okama. Bersene ma satana tutup sallaýyn şonu. Men bolmaz ýatyp bilmem wara agzyna berýän wara ejeň wara satandan tutup. Eje hemdirmedik ýaly edýän şonu. Ya ýatsyn akyllanar belki. Aklı bu başka sayda açık gelip oturun pidir o başka sayttan gelip oturuyor. Ne dip edilýär bu zat? Men kim üstüne basýan moderator ber. Agzyna berýän eje. Sen üstüne bastyrna. Şu tayda var moderator. Nastroykasynda vardır. Zelat moderator dip var. Yok. Sere komentariyama yaz. Seret komentariya deyin. Sere komentariyama yaz. Şoň üstüne basýan. Komentariyam üstüne basýan, onda gapdaldan gorkup eden maňa berýän, men muňy iki koluny tutup agzyna berýän sırazy. Ay bu isler mesela ýatynym ýaltynym içimden ýa. Yo zaybaletda ganjyk güjük ýalak bolup bara. Huýp bilýordum döli be. Okamandyr bilmeýän ha. Так, разрешить, фильтровать, полная трансляция, Sessiz ale koydinle otursun ağlamancık. Birader. Niye desene? Men ne bileyim. Zaten omurcağımı. Пометить, заблокировать, настройки комментариев, ответить, перевести. Çıkanava yangalaktat ne? İň aşağıdadır, iň aşağındadır. Geçirtirsin. Izdelet moderator dip durundur. Yok. Серед, ответить, перевести, пометка зрителя, выключить, заблокировать, жалоба, настройка комментариев diyor. Разрешить, фильтровать, блокировка, комментарий. Ey Allah canay. Şuna bak. Kim şu arkadağı Serdar diyenin mi? Yok sen şunu sessiz alıp koydun oturun ağlamancık. Öyle dur. Настройки комментариев diyelim de. Sen men komentariyam üstünden basıp men profilime nemede aldım. Komentara yazdım, o taydı men suratımda şoň üstüne basýan, gapdan da 3 nokta çykýan, 3 nokta çykýan, şo wagt görüp dura. Indi yazıp bilmeýär. Haydi ber. Indi yazıp bilmiyorum. Blokirap etdim. Yanlışmayan bolsam. Devam edelim. Bunları aslında diýmeli ki, bunları aslında diýmeli ki, bunların berýän soragy o hocam näetdeýbi? Mesela gel şu kitabı okayınla okasım gelip dursun. Oku. Indi ne yapayım ben bu Cumayev'in bana geplerine men ucu diye bunun sözünü anlamaktım diye yönay bol ya anlanan yalak kolup göründüm diye sadalığı kulçad ettim diye. Yine bir neçe aydan son Cumayev qaytadan Moskva'ya geldi. Böyle Türkmençe, perivod edip Türkmençe okakçık bildigimden. Bu aprel ayının 2000-nji ýylyň aprel aýydy. Ol meniň öýüme jaň etdi we meniň bilen duşuşmak isleýändigini we hökmen görüşmeligimiz barada habar berdi diye. Men ona şol bir günüň ödünde meniň Himkide bolan öýüme abet wagty gelip biljekdigini maslahat berdim. Uzun ol geldi. Uzun güründeşlik katı uzun oldu ve şu bir meselenin başında aylandı durdu. Ol hem menin Barış Şeyh Murat bilen birleşmeyecekdigim barada dedi. Men ona
Yani ya ответил, что nичего против такого объединения. Men buna birleşige karşı hiç bir karşılığım yoktuğunu ve eğer de doğru ve maslahatı kabul edecek bolsa Şeyh Murad özünün opozisiya işini, mesela Şeyh Murad Türkmenistan'dan kaça ve opozisyoner mendip ilan ediyor özünün işini, siyasi hareketini şungalık taatlardan başlasa gowu bolardy ve peýdaly bolardy diýip maslahat verdim diye. Awal bolsa ol gürrüňi Niyazow bilen görüşmelidigini, öňkü opozisiya, yani Şeyh Muradow bolsa opozisyoner bolup ortağa çykanda, öňkü opozisiya Kuliýewiň edýän 10 ýyllardan bäri edýän işi isat edip bilmediler, edýän işleri ýok, emmeti boş pankyldyk, näme diýip biderek taatlar gürlediler de siz bizim yetiştirmede gördüň, biz tiz çalt wagtda Türkmenistanyny üýtköşükleri gadanarys. Kuliýewi goldaýanlar geçinmeýän tarapy diýip şongalyk zatlardan başlady diýe. Otaň menem diye bizim öz tarafımızda ne Şeyh Muradowyň bu gepleşlerini, bu çıkışlarını, bizi tankitlayanlarını, söýgenlerini düşmanımız beğenmesin diýip diye erjeşmedik diye, ýöne diplomatik ramkalardan, yani diplomatik çizgilerden geçmän, tertip düzgünden, edep terbiýeden çykman, ýoş gowy sözümüz bilen jogap berýärdik diye, çünki aramyza täze goşulan opozisyonerler buların bolup ýöşüne teret bir-birini iýip ýöräbi türkmenler diýip gaçmasynlar bir işlenip bilen özümüze şuňa tertipli alyp bardyk diye. Emma Jumayev hem bolsa maňa öýköleşikleri ýatdan çykar, sen Şeyh Muradowyň ýanyna bar, şoň bilen gatnaş, zat şahsy öýköleşiňizi goýuň, zaten görüňler etdi diye. Но и в другом желании группировки Şeyh Muradowa, belki bir tarapdan Şeyh Muradowyň netijesi bütün ähli oppozisiýon hereketi özünün aýagynyň astyna almak, yani öz eliniň astyna almak, men hojaýyn, men aýdanymy edersiniz diýip şoňalyk gruba girdi bu işin içine diye. Muny edýän Şeyh Muradowyň edýän bu oppozisiýon hereketinde görünüp duran zat Niyazowyň hökümet bilen, ýurt bilen eden hereketiniň şol bir zady diye, ikisiniň arasında men tapawut görmedim diye. Munyň üstüne Jumayev maňa sen ýalňyşýan, Şeyh Muradow olar ýalyk bir ulumsa adam däl, ol bir hormatlanan adam, gowurlaşýan adam, hemmesi bilen gowurlaşýar, hemmeni sylaýar diýip meni inandyrýardy diye. Ve birleşmek için taýardygyny aýdýardy diye. Sonra men Jumayevden soradym diye. Onda näme üçin Jumayev, näme üçin birden onda näme üçin Jumayev özüniň maňa garşy bolan gatnaşygyny Şeyh Muradow bilen bir näçe gezek görüşenden soň maňa garşy üýtgedi diýip sorak berdim. Sebäbi bir näçe aý mundan ýa-da öňkü Moskwaga gelende ol meniň bilen bilelikde hiç bir zaman Şeyh Muradow bilen goşulaymy diýädiň, bugün geldiňden gelin birleşiň diýip başladyň. Munyň sebäbi näme diýip soradym diýip. Jumayev elbette ki özünün näme ýumurlygy bilen diýme, uvertliwistide bir mes soradan jogap basyp demesi bilen näme hytrçylyk bilen men häzirki wagtda hakyky menden sorasam men Şeyh Muradowa inanamak. Ýöne onuň bilen Niyazowyň arasynda ul tapawut görýärin diye. Mesela mine sen ýanky edýäniň Serda Gurban Gulyny ýamanlaýarlar, Serdary öwýärler. Mesela şo döwrem şeýle Niyazowy ýamanlaýarlar, geldik Kuliýewi ýamanlaýarlar, Şeyh Muradowy öwýärler. Düşündiňmi? Bol Şeyh Muradow gowy, o bir nemesi ýok, ol bir näme bolsa da iş üçin birleşmeli, watan üçin birleşmeli, Niyazow zulmyndan dynmak üçin biz birleşämeli diýen düşünje bilen barýasdyr. Gowy sözüni aýdýar bäde. Сейчас, сказал Jumayev, наступил исторический момент, когда многое будет зависеть от того, договорятся между собой Kuliýew и Şeyh Muradow или нет. Indi diýär, häzirki döwürde gaty taryhy bir waka geldi diýip bir sözüm kär baýdyly efirlerde taryhy bir gün geldi diýe, taryh moment geldi diýe. Opozisiýanyň birleşip birleşmejegine bagly. Eger birleşseler Türkmenistanyň halky aýaga aljakdyr we bu Niyazow bir güýçli udar boljakdyr diýe. Ve şondan soň onu aýyrmak ansat boljakdyr diýip ýene bugünkü günde de bu zatlar kän aýdyly aramyzda eşdilýär. Näme üçin bu kitabyň 30 ýyl mundan öňkü bolan wakalaryň bugünkü günde
jikmejik bir meňzeşdigini aýdyryp otyrdy. Ştaýda men şoňa görä şeýle netije çykaryp otyrdy. Şu wagt men muny hem okap otyrdy, rus diline perewod edip otyrdy özümçe. Во время ondan soňra biz munyň bilen düşünüşmedik. Jumaýew hem öz öýüne gitdi diýe, ertirgene geler, görüşer, mesele barada görüşer diýdi diýe. Ve во время нахождения Haçanla Jumaýew meniň öýümde wagty onuň mobil telefonuny Şyh Murat jaň etdi diýe. Olar öz arasynda gürleşen zatlary hiç zat diýseňem bolardy. Saglyk, amanlyk, gowmy, işleriň, biznesleriň ýaşymy, çağalar, öýçeler, gurgunçylykmy. Owa Jumaýew maňa seredip gürleşjekdämi telefonda diýip eli bilen maňa görkezdi berin diýe. Menem ýok diýip aýtdym diýe, gürleşjekdär, islegim ýok diýip elim bilen mene şeýet jogap berdim diýe. Na второй день, ikinji gün Jumaýew biziň ýanymyza geldi we haberde çelli. Meniň bilen gaty kän wagtlar Şyh Murat bilen dil tapmaly, birleşmeli, agy birleşmeli, agy birleşmeli diýip gaty kän dil dökdi diýe. Menem я сказал, что в конце концов, если дело только во мне, то я готов объединиться хоть с дьяволом ради избавления от диктатуры Niýazowa. Eger de mesele diňeje mende bolup turan bolsa, men gerek goza şeytan bilen hem birleşjek Niýazowdyň dinmek üçin diýip aýtdym diýe. Jumaýew şol wagtyň ödünde meniň damaşyn telefonumy aldy we Şyh Muratow'a jaň etmek istedi. Men hem onuň eline sakladym da нужно соблюдать протокольную формальность и звонить вам Шyh Muratowу или с вашего мобильного телефона, или выехать в город и звонить с городского телефона. Ягny men muňa protokol var, formalность var. Ya da Şyh Muratow'a öz mobilliginden jaň et el telefonundan, ya da bir şäherden çykda городской telefonundan jaň edaý diýdim. Sebäbi proslушкада da öýüň telefonumyň. Şoň üçin ol men bilen razylaşdy da we biz munyň bilen şäheriň daşyna gitdik diýe. Şäheriň telefonundan Jumaýew Şyh Muratow'a jaň etdi. Gaty kän gürleşdiler diýe. Biziň duşuklarymyz barada, biziň gepleşiklerimiz gaty kän gürleşdi we telefonumy maňa berdi. Мы говорили друг другу нужные в эти случаи слова и договорились действовать вместе и объявить о достигнутой договоренности между нами по радио Azatlyk в ближайшее время. Biz de birbirimize doğru sözler aýtdyk, gowy sözler aýtdyk. Lalaşyp işleşmäne, bile hereket etmäne karar aldyk we bu barada Azatlyk radiosyna tez wagtyň içinde habar goýajaktymyz barada netije geldik diýe. Na второй telefon jaňyndan soň 2-nji mi 3-nji güni Şyh Muratow uje meniň öýüme 2 gezek jaň etdi diýe. We biz gürleşdik. Tez wagtda görüşmeliligini, Moskwada görüşmek üçin ýa-da Ýewropaň haýsy bir ýurdunda we arada deň taraplyň, deň hukukly hereket etjekdigimizi, gatnaşyk etjekdigimiň lalaşygyna gol çekmek üçin düşünüşmäge geldik diýe. В развитии этого диалога состоялись дважды наши с Şyh Muratow'un intervью. Şol bir wagtyň ödünde Şyh Muratov bilen birlikde 2 gezek intervью berdik diýe Azatlyk radiosunda, во время которых каждый из нас высказывался о наших возможных дальнейших действиях. Ýagny ol intervýularda näme etjekdigimizi, nädip etjekdigimizi, hereket planlaryny, ýurda barlanda ediljek işleri, neşeyle ederiz, şungalar ederiz, onu östüreriz, qarı temalar bolandyr. Yani bizim üçin gynansalam Azatlyk habar programmasy bu maglumatlar elbetde onuň arhivinde bardyr. Yani halkyň garamagyna goýajak därmi? Belki wagt geler inşallah mümkinçilik bolar. Ana şol gürleşikleri Azatlykdan alyp bolar, diňläp bolar, halka da diňletip bolar wagty gelene sebäbi. Bu arzada, bu hatda, bu kitapda yazılan zat suda varacak, sonunda suda var diýýär, şey diýen gysgaça, sonunda suda baraya ve bu arada iş gozgalmalydygyny we derine bir işinin geçirmeliligini haýyş edýär bu adam sonunda ýatan ýere ýakdy bolsun. Я заявлял о необходимости нашего возвращения в Туркменистан под защитой западных государств, наподобие того, что я делал в апреле 1998 года при поддержке США. Men de biz Türkmenistana gaýtyp barmaly, ýöne bizi, yani gün wataryň Amerikaýa alyk bir ýurdun
bizi gora astyna alyp şolar bilen birlikde ýurda girmelikdigi barada şonu aýdýardım diýe 98-nji ýylda Amerikan kömegi bilen men ýurda girdim diýe. Meniň bu çykyşyma Şeyh Muradow garşy çykyp, "Ýok, bilen barymyzy oşa tanýalyk, towşan tanýalyk edip atarlar, käkelik atanýalyk edip atarlar eger Aşgabatda dolanyp barsak" diýdi diýe. Menem jogabym Niýazowyň eli başarmaz, barmagy hem galmaz, barmagyny hem galdyryp bilmez eger bir Amerika goldajoklygyny aýtsa diýe. Jumaýew mundan soň Aşgabatda gitdi. Özüniň wezipesini ýerine ýetirendigini we maňa ýene-de gitmezdenem şol özüniň atasy bilen olakon bir iş geçirýändiklerini meşhur Türkmenistanyň içindäki meşhur adamlaryň arasyna oppozisiýanyň haýryna Türkmenistanda hereketler edilýändigini, adamlara wagazlar edilýändigi barada maňa göwünlük berip gitdi diýe. Ol maňa şolar wagtyň özünde prezidentiň ahranasynyň başlygy Ahmurat Rejepowyň çärjewli bolandygyny, onuň garyndaşydygyny, onuň bilen işleşip boljakdygyny we ony Niýazowa garşy ulanyp boljakdygyny kritik moment gelerine Ahmurat Rejepow oppozisiýanyň tarapyna geçişdigi barada maňa inandyrjy sözler aýdýardy diýe. Jumaýew şol bir wagtyň özünde maňa şäherden gitmezligimi, owa gidip ýaşamaýan şu wagtda mejbur Moskwada taýýarlykda oturup Aşgabatda taýýarlyk gidipdi güýçli derejede adamlara ayağa kaldırmak için diye. La перевозки, yani oppozisiýany daşary ýurtdan Türkmenistana geçirmek için ýörüýte charter samolyot taýýar ediljekdigi orta takminan iýun aýynyň 2000-nji ýylyň iýun aýyna ortaraklaryna charterly reis boljakdyr we bütün oppozisiýany bir samolyot alyp gitjekdir diýen gürrüňem edildi diye. Men bu zatlara men munyň bu diýen sözlerine inanmadym, ýöne diýdim ki, bolýa sizden geljek habara garaşarys diýip. Ve şondan bäri nähidi garaşan bolsam hem men bu adamy gaýdy görmedimem we gepleşmedimem diýe. Ýa-ni Kowans Jumaýevden adam bilen. 2000-nji ýylyň iýununda Международная Хельсинская Федерация diye совместно с российскими мемориал, Пономарёв diýip para beri проводили встречу туркменских правозащитников и оппозиционных групп в столице Австрии Вене. В Вене должны были собраться представители старой и новой оппозиции Туркменистана. Предусматривались переговоры между мной и Шейх Мурадовым и подписание документа о совместных действиях в борьбе за демократию в Туркменистане. Однако Шейх Мурадов не приехал в Вену, хотя и обещал. Один из участников конференции Сюинов Назар Тойлиевич, бывший министр нефти и газа Туркменистана, имел номер мобильного телефона Шейх Мурадова и связался с ним, чтобы узнать, приедет он или нет. Шейх Мурадов ответил, что по соображениям безопасности не сможет приехать, и принес свои извинения организаторам этой встречи. Yani Vena'daki duşuşuğa gelmeli Şeyh Muradov edilen edenden soň bir howpsuzlyk zararly, men barmağına çekinýän, baryp biljekler, men bagyşlaň diýdi de telefonu goýdy diýe. Ve ýa-da özüňe buna haýyş edilýär, onda konferensiýa öz ormasarlarynyň birini goýber. Mysal üçin Hanamow diýe, Nurmuhammed Hanamow bar. Türkiýe Izraildäki öňkü pasoly Türkmenistanyň Şeyh Muradov muňa da jogap berýär, şol howpsuzlyk zararly, howpsuzlyk göz öňüne tutulyp, ol hem baryp bilenok diýe. Diýmek, muň üstüne ýene bir çözüm ýoly görkezdik diýe, onda diýe, ulalaşyga gol çekeli, tegelek oppozisiýanyň tegelek stolunyň emele gelendigi barada, onda ulalaşyga gol çekdik diýdi berin diýe. Şol wagtdan diýe, речь уже не шла об объединении оппозиции для борьбы против Ниязовского режима. Этот компромисс был достигнут для того, чтобы скрыть от широкой общественности провал попытки оппозиции объединиться. Yani bütün dünya kuramalarından oppozisyanyň birleşip bilmejekdigini, birleşige gelip bilmejekdigini bütün dünýäden gizlemek için bolmana şoňgalyk ulalaşyga gol çekeli diýende hem muňa da ýanaşmadylar diýe. На самом же деле он не давал в перспективе никаких шансов
нас координированные действия оппозиции против политики Niyazova. Hani menmellik oraya da köpüsünü verdi. Venadan son bizim Şeyh Murat bilen yollarımız tamamen ayrıldı diye. Ve biz yine de birbirimizi sövüp başladık diye açık demeleri birbirimizi kritik edip başladık sövmeye şu an bolup durayını. Ağzı birlikte öleyin diyorlar. Böyle ağzı birlikte arasılık gelin diyorlar. Bir hep de 10 gün geçen başlayalar yana musul bakatmağına birbirine. Şunu alak. Şu da dine. Olmağa хронический оппозиционер diýdi, sen хроник оппозиционер diýdi. Menem oňa bolsa sen hazinadan pul ogurlap gaýtdyň, Niýazowa ýalbarmak üçin oňa da mejburi oppozisioner diýdi. Sebäbi pul ogurladyň, hazinany boşatdyň, türmeye batyrylmajak bolup, sen mejbur oppozisioner bolup görsiň diýdi. Şol bir wagtyň ödümne Jumaýew diýen adam umumyň meniň göz nememden gitti ve biz muňa bilen gaýdyp görüşmedik diýdi. Kabutta olmayan bilen görüşmedi, tanışmadı, Türkmenistan'ı adamlara taalluk edip otyr, opozisiýa sapak geçip otyr, adamlar herekete taýarsız gelmeýän diýip oturan gepleri bolmadyk ýaldy diye. Hemen Şeyh Murat bilen charter reis bilen Aşgabatda barmaly aldym diye 2000-nji ýylda diye. Причина охлаждения моих отношений с Шейх Мурадовым могло быть две. Первая причина в самом Шейх Мурадове, в его самомнении, самоуверенности, что он, Шейх Мурадов, больше заслуживает того, чтобы занять место Ниязова после того, как оппозиция совместными усилиями добьется его отлучения от власти. Bizim Şeyh Murat bilen aramyň soğumagynyň sebäbi ikidi diye. Bunun biri Şeyh Murat'ın özündedir diye. Özünün menmelligi, özünün hondan bärsiligi, özünün bir koppansıramagy, o opozisiýa bolup Niýazow aýran wagtymyz men prezident bolmaly diýen nemesi dedi, direnik gelen edi, men diýip urunýar. Aramyzda da başyň alyp men diýip urunýarlar, bir däl, iki däl, sanadan goýarken. Ikinci sebäp bolsa diye, очевидно заключалось в том, что его в окружении были люди, которые не советовали ему объединяться со мной, хотя бы из соображения не иметь соперников в дальнейшем. İkinci bir sebep bolsa diye, onun töweregindäkiler birleşämi Abdukulyp bilen bir ara gelama, olasa sana karşı sana neme bolar, senin konkurentiniň bolar, seni agdarar, sana karşı çıkar, gerekden birleşme diýen nemesi var. Şu iki sebäpdi diye. Bir diye, ol özüni beter gowy görýärdi, hemme ýerde özüni iň gowy görýärdi. İkinci sebäbim bola töweregindäkilerin men barada gürleýän herbet sözleri diye. Сценарий последующего развития событий мне нетрудно представить. Шейх Мурадов решил окончательно разбежеваться со мной и начал проводить работу с моими сторонниками, чтобы они отошли от меня и перешли на его сторону. Не знаю, как убеждали Союна Назара Талиевича отказаться от союза со мной. Союнов до встречи в оппозиции в Вене входил в ОТОТ, Объединенная Туркменистанская оппозиция, Туркменистан'ın birleşen оппозициясы. Но он переметнулся на сторону Шейх Мурадова. Шейх Мурадов'un tarafına geçti. В этом Шейх Мурадову, я думаю, помог Сапар Икlimov. Yani käbir adamların Şeyh Murat tarapyna geçmesinde Sapar Iklimov'un ulu rol oynandygyny pikir edýärdi, который имел в тот период самые доверительные отношения с Союновым. И Сапар Икlimov входил в руководство организации АУ. Bäzi açıklama girdileri. Şerat nähili açıklama. Abdukulyp döwründe Niýazowa garşy hereketler nemedildi, dogry dämi? Bulaşdyryldy, dogry dämi? Niýazowa garşy ediljek hereketler bulaşdyryldy we adamlary öz haýyrlaryna ulandylar, dogry dämi? Indi pikir edip gör. Ýagny bulara näme üçin Niýazow bähwetli boldy we Niýazowy gorap saklamak üçin opozisiýany dargatdylar. Bolýa soňunda Niýazowy öldürmeklik karar aldylar we Niýazowy öldürdüler. Indi derine Gurbanuly geçdi. Indi Niýazow döwründe Niýazowa garşy opozisiýany bulaşdyran adamlar soňra Gurbanuly prezident döwründe Gurbanulyga garşy düzülen opozisiýany hem diri tutmaklyk hem ýok etmeklik üçin birden taktikler öğretdi. Ve indi Gurbanulyny ýigrendirdiler. Gurbanuly hökümetden çekil ya öz çekilmelidi ya da o da Niýazow öldürülmelidi.
Bilýärmi? Gurbanuly ve Gurbanulyny jemgyýete ýigrendirdiler. Gurbanulyny konkretny zaçmary etdiler we Gurbanuly diýdi ki, men ýaşlary ýol berýän, prezidentlik wezipemden çekilýän diýdi. Görýän şol şotaýda hökümet wezipelerinden çekilmedi. Diňe prezidentlik wezipeden çekilip meclisin başlygy boldy. Sen edýän, ýagny buna da halk tepki bildirmedi. Var aslında şonuň hökümetten pol çekilmegini talap edenen bolsalar, şol Gurbanulyga garşy düzülen opozisiýa hem goldamak üçin hem ýok etmeklik üçin şol sanda bir görnüşle opozisiýa düzüldi da. Sebäbi bu opozisiýadan Türkmen halkynyň ayaga galanyny gördüler dänim. Bular hem avtomatiki Gurbanulyga garşy öwrüldi. Ýagny Gurbanulyny goramaklyk üçin niýetlenen opozisiýa da Gurbanulyga garşy göreşdi, bilýärmi? Yani Gurbanulyny goramaklyk üçin orta sokulan opozisiýa diýdi ki, oho, halk ayaga alyp bolýar, bizem bu pursatdan peýdalanaly diýip, bular da Gurbanulyga garşy göreşdiler we Gurbanulyny konkretny boka sokdular. Gurbanuly nähilek taktik göretdi. Gurbanuly diýdi ki, ýaşlary ýol berýän, prezident saýlawy geçirýärdi. Bir giden kandidatlar görkezdi, bir giden siýasy partiýany görkezdi. Ondan soňra ogluny teklip edip, ogluny prezident etdirdi. Ölem geçip meclisin başlygy bolup oturdy. Hatda hökümetem terk etmedi o. Indi sine dikgör, şo döwürlerde Gurbanulyny ýigrenip Serdara aşyk bolup Serdar prezident bolandan soňra Türkmenistanda siýasy partiýa guraryn diýip gören adamlar hem suwa düşdi, bilýärmi? Aslında şeýle adamlar bardy. Kabinede oturup efir açarım diyenler vardı. Men Türkmenistany meniň efir açanmy görjeksiňiz, adamlar Aşgabatyň içinde diyenler hem gördük. Ýagny oturup pikir edip görün, Gurbanulyny aýyryp Serdary prezident edip Serdar bilen birlikde Türkmenistanda siýasy partiýa gurup hereket etjek bolan adamlar suwa düşdi. Çünki Gurbanuly hökümetden aýrylyp gitmedi ki, ol meclise geçdi. Bilýärmi? Serdary elinde tutmaklyk üçin meclise geçdi. Sebäbi Türkmenistanyň içinde bir zat karar kabul ediljek bolsa meclisin başlygyna hödürlenilýär we meclisin kararı boyunca bu neme kabul edilýär. Eger meclis hiç zat mesela maýdaly häzir bir referendum etmek isleýär diýip meclise tawşyr beren wagtyn meclis bu kararı kabul edip bilýär, kabul etmänän bilýär. Meselem häzir şu wagt Aşgabatyň içine gara maşinler girmek gadagan diýerler we bir giden velayet ýaşanjylar çykarýarlar. Biz muny meclise teklip edýän, ýani meclise teklip etmeli, ýani Aşgabatyň içinde gara maşiny sürmekli gadagan diýip şunu teklip etmeli. Meclis bunu kabul edip karar çıkarmadıkça bular nädip öz başta karar kabul edip gaýlar gara maşinlerin Aşgabaty'a girmekligini gadagan edýärler, velayet nomerlaryň Aşgabaty'a girmekligini gadagan edýärler. Meclis meselem şu kararı kabul etdimi meclis? Şu wagt meclisiň başlygy Gurbanuly bolup otdy. Ýagny oturup pikir edip görün, mecliste ýene Gurbanuly bar. Gurbanulyny ýigrenip Serdara aşyk bolup Serdar bilen birlikde Türkmenistanda siýasy partiýa gurup hereket etjek bolan adamlar hem suwa düşdi, bilýärmi şu wagt. Bular hem suwa düşdi. Soňra bularyň hem indi ni suda boldular, zat doldular çykyşlarynda da Serdara ýüzlenen bolýarlar. Diýerler ki, Serdar, sen halkyň ynamyny aljak bolsaň, halkyň söýgüsini gazanjak bolsaň, şu zady düzet, şu zady eýt, şu zady beýt diýen bolup ýumorlak görýärler. Sen edýän ýüzleji ýumorlaýarlar. Aha, şonu düzetse näme, düzetmese näme. Şo gitse öňe soňa düzedilýär şol. Gurbanuly hem gitse, Serdar hem gitse, şonuň deregine geljek adam düzedýär şo zatlary. Hemme adyňam düzelýär, ady garyplygyňam düzelýär, ýeter ýetmezçiligiňam, işsizligiňam, paraxorçylygyňam, garyplygyňam, gasarlygyňam, bozuklygyňam, jelepligiňam hemme ady düzelýär. Şo hudaýranlar gitse, sebäbi bular hiç bir çan edip otýarlar. Kynçylyk döredýärler, şo kynçylygy düzeden ýalar edýärler, öllerine alkyş aýtdyrýarlar. Hem bir ada jogap ber. Prezident Gurbanulyny Prezident Serdar Berdimuhammedow Gurbanulyny aýyryp bilýärmi aňsat, ýa Gurbanuly Serdar aýyryp bilýärmi aňsat? Haýsynyň wezipesi güýçli? Gurbanuly aýyryp bilýär. Gurbanuly oturan ýerine böktürip bilýär Serdar, bilýärmi? Sebäbi näme üçin diýsene? Prezident
Seret prezident Gurbanulyny ayırmakly üçin meclise sunmaly bolýar, meclise teklip bermeli bolýar. Bu teklibi meclis kabul edip bilýär, kabul etmänem bilýär. Çünkü meclisin elinde bu zatlar aga. Ýöne bu oýnatgylar bize hiç da aýdanoklar, öwrdenoklar, bilmeňmiz islanoklar bilýär. Çünkü bu ýaş nesil siyasatdan baş çyksa, bu hilegarlara stoldan ýeri ýok. Wezipeden yer yok bilýärmi? Çünkü İruş bu Türkmen halky hemme zada biljekdir. İruş siyasatın sırly ýollaryny öwrenjekdir. Siyasatın nämedigine göz ýetirip Allah'a iman edip dinine wepaly boljakdyr. Bu millet İruş Allah'ına iman edip dogry ýoldan ýörejekdir. İnşallah bu hilegarlaryň köpsiniň Türkmenistan'a dolanıp barmak niyetim yok. Dine gıyırı otirler. Var ya bana edin dik. Başka öyle var mı ya? Neyse devam edelim. Benim taraftarlarımın köpsünün diye Şeyh Muratov'un tarafına geçmeyine esası rol oynananların biri hem Nur Muhammed Hanamov'tu diye. Sebebi ol açık gözünün Şeyh Muratov'u koldayandığını ayttı diye. Yani Kıvanç Cumayev'in dostu Leonid Komarovski hem pravozashitnik hükmünde Ruski apşilen adını Faminen buların tarafından, Osiyet tarafından onu diye Türkmenistan, Şeyh Muratov'un tarafına geçirecek oldu diye. Yani Ruskaya apşina определенное обещание Фомин, видимо, дал шейх-мурадовской группировке диye. Это было видно по его поведению на конференциях в Москве и в Вене в 2002 году в июне и в Москве в ноябре. Это четко появилось в конце концов, когда стало известно об участии руководителя Компартии Туркменистана Сердара Рахимова в событиях 25 ноября. Сердар Рахимов, Türkmenistan Komünist Partiyası var eken Orsiyet'te bulunan 25. Sancar 2002. yılda bunu hem var eken Şeyh Muratov'un tarafından. Biz Serdar Rahimov bilen Moskva'da 2002. yılda noyabrın başında görüşmelilik. Eddeşo konferensiyanın ön yanında ve bizim opozisiyamızın barada görün etmelilik. Bu görünüşü hem işekiyalar, yani Famin diyen adam kurulamalıdır. Haçanda men Famin'den Rahimov barada gızıklananında onun bana beyan cevabı Rahimov Moskva'ya gelip bilmedi. Onun düşüncelerine göre 25. noyabrdaki vakalar düşüncelerine göre yönü 25. yılın Sancar ayının 25. Sancar 2002. yılın vakalarından sonra Famin boynuna aldı. İşte Serdar Rahimov noyabrın başında geldi. Yöne Abdülkulif bilen duşşok dermen deyip de Şeyh Muratov'un tarafına geçti dedi. Famin'in sözüne seyretsen onun bu teklifini kabul etmendigini Kompartiya Türkmenistan'daki yoldaşları kabul etmendirler, koldamandırlar deyip düşündürdü bana diye. Думаю, что в переходе Рахимова на сторону Шейх-Мурадова немалую роль сыграли Фомин и земляк-соплеменник Рахимова Гумаш Чумаев. И не в последнюю очередь оппортунистская сущность самого Рахимова. Шейх Мурадов и его товарищи предприняли также попытки оттянуть от меня иранских и афганских туркмен. Yani tövremizdeki İran Türkmenleri, Oğan Türkmenleri bizi kolda pörünlerken bunları hem benden alıp yani arabalıkçılık ediyorlar. Bana olsun, ben benlik eden, bana olsun diyen, kan dökmek isteyen kanını bolacaktır diyen görürüm öyle de. Ни те, ни другие не дали своего согласия сотрудничать с группировкой Шейх-Мурадова в тайне от меня. Как сообщил мне лидер афганских туркмен, Afgan Türkmenlerinin lideri Mahtın Abdelkerim 2002. yılın iyul ayında Tursiya Kıvanç Cumayev gelenine Şeyh Muradov ve belli ki NDT Narodne Demokratическое движение Türkmenistan'a NDT önem barken çok Araplarda Туркменистан для встречи с Абдель-Каримом с целью уговорить его отказаться от сотрудничества со мной и присоединиться к их организации. Yani yürüyte Oğan Türkmenlerinin liderleri Mahtım Abdelkarim'in yanına Kıvanç Cumayev, Şeyh Muradov ve belirkiler dağları gelip her türlü yollar bilen Abdelkarim'in Abdülkulif bilen yöreme, onun olacak işi yok, alacak kalası yok. Sen onu taşladık bize koşul deyip onun yanına baran ekenler. Yani Abdelkarim bular bilen görüşmekten hem boyun kaç toğlattır. Ben senin bilen duşşağım der.
gürleşýärine sizin bilen birleşmek barada, bir ýolda ýöremek barada, Şeyh Muradowyň ýanynda ýöremek barada gürlemem bolmaz diýip bulara jogap beripdir. 2000-nji ýylyň oktýabrynda правозащитник guramalarynyň kömegi bilen Türkmenistanyň problemleri çözülýänleri bilen группа людей, занимающихся проблемами Туркменистана, побывали в Америке, США. Эта группа включала в себя сотрудников Международной лиги защиты прав человека при ООН Петра Залмаева. Yani adam hukukları boyunca OON'un представители Петр Залмаев. Bir tane tanış gelýär, hani göreli bir neme bolup bilerbi. Göreli hani одного из руководителей Цемомориал Виталий Пономарёв. Yani Amerika'ya gidiyorlar. Türkmenistan'ın problemleri için Петр Залмаев, Виталий Пономарёв, так называемый эксперт по Центральной Азии и корреспондент газеты «Время и новости» Аркадий Дубнов, правозащитник из Туркменистана Вячеслав Мамедов, а также меня, руководителя ОДО. 1, 2, 3, 4, 5 familia var. İçinde bir Türkmen. Avdukuliyev. Вячеслав Мамедов Türkmendir da yani neyse. Önemli değil. На протяжении всех наших встреч с американцами, а их было много и в Госдепартаменте, и в администрации американского президента, и в Конгрессе, и правозащитных организациях, высказывались два разных взгляда на то, как исправить положение в Туркменистане, чтобы там начались демократические процессы. Один из нас, я, Пономарёв, Мамедов, выступали за объединение оппозиции, возвращение ее внутрь страны при поддержке международной демократической общественности и ведение борьбы за проведение парламентских и президентских выборов в Туркменистане. Другие, Аркадий Дубнов, к которому время от времени присоединялся Чааран Набердиев, бывший советник посольства Туркменистана и ныне один из соратников Шейх Мурадова, получивший политическое убежище в США и в настоящее время проживающий там, отстаивали позицию Шейх Мурадова о насильственном смещении Ниязова с его поста и захвате власти. Петр Залмаев старался быть нейтральным в этой дискуссии, хотя это ему и не удавалось. Симпатии его были на стороне шейхмурадовской группировки. В Госдепартаменте США мы встречались с руководителями и сотрудниками отделов по правам человека, а также Кавказа и Центральной Азии. Американская сторона призвала нас к объединению и обещала в случае объединения оказать поддержку. В частности, начальник отдела Госдепа по правам человека сказал: «Объединяйтесь, тогда наша помощь будет существенной». С таких же позиций выступал начальник отдела Госдепа по Кавказу и Центральной Азии Ричард Хокланд. Я сказал на это, что мы готовы объединиться, но шейхмурадовская сторона, которую представляли на этой встрече Аркадий Дубнов и Чааран Набердиев, отказались вести разговор на эту тему. Я говорю: Amerika diyetiz birleşin, biz size kömek edelim hem taraflayın diyen vakti. Bizler 3 olup bolya dedik diye. Ama Şeyh Muradov'un adamları Arkadi Dubnov ve Çağran Naberdiev diyenlerin bir tema var da görünleştiriyorum olmaz. Şeyh Muradov'un kesin kararı var, sizin böyle birleşemiz yok diye. Sebebi bizim hareketimiz, bizim toporumuz Türkmenistan'ın içinde güçlü iş geçirip yatır. Hem bir yerde havarımız var, hem bir yerde adamlarımız var. Tiz yakınla siz Niyazov'un rejiminin nerede bir kılındığına şayet bolarsanız biz özümüz ederiz diye. Şu an oturuyor kâvirler. Biz ederiz diye. Yani şu oyun oynatıyorlar. Затем вся наша группа, за исключением Вячеслава Мамедова, вылетела в Прагу 28 октября 2002 года. Выступила на круглом столе на радио «Азатлык». Сначала на туркменской, а затем на русской службе. Yani Türkmen diline ve Rus diline görünleştirettik diye. Kruglы stoli tegelek storları geçirenler Nazar Hudaýberdi ve Tengiz Gudava. İtam onlar da Anadolu'da da Beyra'da ikisinde de Türkmenistan'a kıyağday ortağılıp güvün edildi. Toğalak stoli alıp barayanlar Türkmen azatlığın Türkmen kulluğu Zarif Nazar, Naz Nazar i Nazar Hudaýberdi. Diskussiya katı
Эльхенш, yani дискуссия была острой, как и на встречах в Вашингтоне в Нью-Йорке. Спор обострил вопрос Зарифа Назара о том, почему оппозиция не может найти общего языка по такому важному вопросу. Zarif Nazar'ın beren güçlü sorağı, güçlendirip hem yani ünsünü çeken sorağının yeri näme üçin oppozitsiya bir dil tapıp bileno. Bu sizin üçün şu важный bolupdur, esasy bolupdur. Siz bir dil tapaymaly deyip nemedenne menin beren jogabym şeýle boldy diýip. Bizim tarapdan hiç gibi problem yok birleşige karşı. Bärde mesele karşı tarapın yani Şeyh Muradov toporunyň bizim bilen birleşik islemeýändigini öz başlyk boljandyklaryny diýär. Şol wagty Arkadiy Dubnov söz gezegi aldy we Şeyh Muradov hiç haçan Kuliýew bilen birleşmez diýdi diýär. Sebäbi Şeyh Muradowyň ýeteri güýçi bar, öz başlyk hereket etmäli. Şonda Zarif Nazar şol soragy bilen göni Şeyh Muradowa ýüzlenmäni makul gördi we alyp barjyny ne Huda berdi bi Şeyh Muradowa jaň etmekligi haýyş etdi. Mesela özünden sorajakdygyny diýdi. Şeyh Muradov bolsa şol gezekde telefonu alanda hem eden zady Arkadiy Dubnowyň sözlerini jikmejik tasdiklady diýer. Ondan başga da ol diýdi ki Kuliýew bilen hiç haçan birleşmejekdigini we tiz wagtda ol Kuliýewi togluk gürleşmek üçin Aşgabatda çağırjakdygyny eglan etdi diýer. Şol güni togluk stolyň töwereginde Pragada açyk Şeyh Muradowyň topory hökümeti ele aljak bolýandygyny, güýç bilen ýerine ýetirjekdigini we muňa ähli taýýarlyklaryny görendiklerini aýdyp otydylar. Şonda men eger Şeyh Muradowyň taýýarlygy bar bolsa, güýji bar bolsa, eger hakykatdan muňa göwni özüne ýetýän bolsa, onda alym üstünlük dileýän dip diňe gowy sözlerimi aýtdym diýdi. Ýöne senin oňalak güýjüň ýokdugyny, sen diňe adamlar alda oturandygyny aýtdym diýdi. Примерно в таком же духе я выступил на круглом столе, организованном Тенгизом Гудава. Я выступал за ведение борьбы демократических методов в рамках Конституции. Мен Tengiz Gudawanyň gurnan togalak stolunda da bir söwüş, kan, ýumryk, taýak ýoly däl, demokratik ýoly bilen, kanun ýoly bilen, konstitusiýa ýoly bilen görüşi dowam etsek ýeňjekdigimizi şoň tarapyndadyň diýdi. 24 noýabr 2000-nji ýyl men Ýaponiýa uçdum diýdi. We 25 noýabr 2000-nji ýylda Türkmenistanda bolup geçen wakalary men Tokyoda wagtym eşitdim diýdi. На пресс-конференции в центре японской прессы у меня спрашивали журналисты разных газет, журналов и информационных агентств, знал ли я об этом заранее и имею ли отношение к попытке переворота. Yani bana jurnalistler, gazetçiler, jurnalistler soraýardylar, sizin 25 noýabrda Türkmenistanda bolup geçen wakaňyzdan habarymyz barmy? Diýip bana göni soradylar. Men bolsa, mening bundan habarym ýok, mening bulara hiç kim dahylim ýok. Olar bilen birleşigim bolmady we atnaşygym ýok diýip jogap berdim diýdi. Egerde men bu hatlardan habarly bolsadym, bu toporyň içinde bolsadym, men bugün bärde sizin soragylaryňyza jogap berip durmazdym da, elbetde ki olar bilen bilelikde Türkmenistanda bolardym diýdi. Onuň üçin 25 noýabr 2000-nji ýyl ýagny kadymky dilde aýdanda 2000-nji ýylyň sanjar aýynyň 25-näki wakalary barada meniň aýtyp biljek bar zatlarym şundan ibaret diýdi. Barmy goşşaklaryň diýeriş? Bir minut. Onda nime geldi? Bu indi Çerkes Kurbanow barada ýazypdyr. Diňläsiň gelýärmi Çerkes Kurbanow barada? Черкес Курбанов. Можно было бы об этом человеке не вспоминать и забыть о нем, но факты остаются фактами, и о них следует хоть немного рассказать. Yani Çerkes Kurbanov den adam barda ýatlaman, ýatdan çykartan gowy boljak biri ýöne faktdyr. Ve olar barada az hem bolsa görüň bermäni özüme
борç bilярindi. Черкес вышел на меня в 1999 году, рассказал трогательную историю о том, как он занимался автомобильным бизнесом в Ашхабаде, дела у него шли хорошо. По его словам, он начал даже импортировать автомобили из США и реализовывать их на туркменском рынке. Но не тут-то было. На него начали наседать правоохранительные органы, особенно заместитель министра внутренних дел Туркменистана Гелдгурванов, который требовал от него взятку в виде нового автомобиля из США. Чтобы откупиться от него, Черкес якобы удовлетворил эту его просьбу, но тот не отставал, продолжая дальше вымогать у него деньги. В конце концов, он засадил Черкеза на 2,5 года в тюрьму, где Черкес испытал все муки ада, которые описал в дневнике. Этот дневник он передал мне для ознакомления. Дневник оказался весьма содержательным. В нем изложено много фактов, описаны порядки и нравы тюремной жизни в Туркменистане и издевательства над заключенными. Дневник написан грамотным языком, и над его редакцией не пришлось трудиться долго. Поскольку этот документ был практически первым в своем роде, я попросил разрешения у Черкеза опубликовать его без указания его имени в журнале «Эркин Туркменистан». Он согласился с моим предложением, и я опубликовал этот материал в одном из номеров журнала. В тот период мы встречались с Черкезом довольно часто, и ссылаясь на то, что один из его родственников занимает министерский пост в Туркменистане, а другой родственник по линии его русской жены является банкиром в России, он обещал найти деньги для оппозиции. Для убедительности своих намерений он познакомил меня с Гудляном, депутатом Госдумы России в тот период. У Гудляна он познакомил меня с Борисом Шакаряном, ашхабадским армянином и сватом Гудляна. Сын Шакаряна женат на дочери Гудляна. Туркменские армяне занимали большой офис в высотном здании на Новом Арбате, Калининском проспекте. С помощью Гудляна и Черкеза я хотел втянуть туркменских армян в нашу оппозицию деятельность, но они, не отказываясь и не соглашаясь, тихо отошли от нас. Yani оппозициянın içine ne hava dediler, ne meydan de yok dediler. Просто yavaşlıktan bizden çekildilerdi. Zaten Armeniyanın Ermeniler değil mi Türkmenistan içinde yaşayan? Aydiyar Gdilyan, bular şu atlayan Moskva'da yaşayarlar. Gdilyan, Boris Shakaryan, общем, düşünükli. Men bunları diye. Sözün bölüğün de burmun. Seredağım, yani bir temaya gelip geçikittin. Yurttaşındaki opozisiya ve opozisiyan hukukunu koruyan guramalar hakda geçikittin. Yani seredinde şu vaat Orta Aziyanın, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve şu devletlerin hukukunu koruyanlarının baş vekili olup oturan şu var Vitali Panamariyov seret Türk'em del, Türkmenem del, Özbek'em del, Kazak'em del, Kırgız'em del, Ors. Yani bizim ırkımızdan hem bizim tiremizden hem bizim milletimizden hem değerli ol bari başka millet. Yani biz daha bunu bile çalışmadık. Gözünüzde Türklerin yurttaşında Türkmenistan'ın diktatör hükümetine karşı görüşen koramaların başvekili Vitali Panamariyov. Yani bizim milletimizden hem de Vitali Panamariyov. 5 famil, 4 famil. Aytacaktım da hani. Burmat fikrim aydı. Seredin indi. Bizim halkımızda daha şuluram açıklan okur. Hazır kıvat. Hiçbir siyasatçısı, hiçbir opozisyoneri, hiçbir nemesi. Hatta bunu talap eden o aslında Özbekler, Türkmenler, Kazaklar, Kırgızlar, Tacikler. Biz şunu talap etmeli. Ne için şu nedeni Vitali Panamariyov neçe yıldan beri Aziyanın hukuk korucularının başvekili olup ne için ol adamlar çalışan o. Bunları kim çalıştırmalı? Bunlar iş bile görkeden o ağam. Bu hakta hiç kim aladı demeden o, hareket edemeden o, sessizlik kurşuyalar, gidip OBS'de barıp değil görkeden kampanyasında siyasi tutsağının suratlarını görkediyorlar. O adamlar öldü mü, yitti mi, yitir mi? Ben zaryatçık akeleyin, haydi verin. Böyle. Sonra otur pikir edip görün vatandaşlar. Hazırki vakit
yurt daşındaky Ýewropada bolsun, Amerikada bolsun siyasi hereket edýän jemgyýetler bar. Bular Özbegistanyň watandaşy, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň watandaşlary. Ýagny Aziýa döwletleriniň watandaşlary öz ýurdundaky diktator rejime garşy görüşýän jemgyýetler. Emma bu jemgyýetleri goraýan yurt daşynda hukuk goraýjy organizasiýalar bar. Bu organizasiýalaryň baş tutany Vitaliy Ponomaryov diýip birisi. Olam ýyllardyr şo wezipesinde otdy. Ol adamy hiç kim çalşan ogum, ol adamy hiç kim çalşmagy isläň ok, ol adam işem görkezen ok. Bamy ba. Bamy ba. Ýagny biz oýna getirip böller wara. Bizim hakymyz, hukumumyz goramaklygynyň geçen gaýta bul adamlar bizim üstümizden toslama zat tapyp töhmet atıp arda yazıp bilýärler. Sen edýäňizmi? Ýagny bizim hakymyz, hukumumyzy gorap, bizleriň sivilizowny şekilde halk häkimligini düzmekli üçin hereket etmekligimize ne kömek berýärler, ne goldaw berýärler, ne bizleri o resmi bir şekilde işlemimizi düzedip berýärler. Hiç bir zat etmeýärler. Diňe balygyny görkezýärler we Türkmenistanyň içinde bolsun we Aziýa döwletläriniň içinde bolan bolup geçen hadisalary maglumat berýärler we şonuň bilen çäklendirýärler hereketlerini. Ýagny bulara hyzmat etýän bir giden guramalar bar. Türkmenistanyň Pravozashitny organizasiýa guramalary bar, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň we şu Orta Aziýanyň siyasi hereketçilerinin hakkını, hukukunu gorayan, hak hukuk goraýjy organizasiýalary bar. Bu organizasiýalaryň käbirleri aktiv hereket edýär, käbirleri passiv hereket edýär. Indi bizim kägedek gelende Türkmenistanyň siyasi hereket edýän jemgyýetiniň ýurt daşynda hak hukukunu gorayan, hak hukuk goraýjy guramalaryň agzalary hiç birisi hereket görkezmeýär. Hiçbirisinden ve hayır gelmeýär. Hiçbirisi resmi bir şekilde uğrunda dılgamaya. Ve buların ılgamazlığına ve ılgamaklygyna böwet basyp oturan kim? Buların üstünden başlıklık edip oturan, buların işine serdip, analiz verip, baha verip oturan kim? Vitaliy Ponomaryov. O da iş eden o. Çünkü ähli maglumatlar, ähli hereketler buna daklat edilýär. Ve bu adam ağzından karar çykýar şonda. Oturup pikir edip görün, yani bu da açıklanmıyor. Indi geleli ikinci mesele. Çerkez Kurbanov kim? Çerkez Kurbanov elbette o şol nemenin zadın ahranası ol işleyen değil mi ol? Çerkez Kurbanov şol nemenin ahranası ol, Awdukulif'in ahranası olan değil mi ol? Sesin yap. Şey diýär şu wagt okap başladyk da, indi isteseň men okap gutaraly men arada ýazanly. Indi meniň eşdişime görä Çerkez Kurbanov, ýagny Awdukulif'in ahranasy ol işlendi. Ol özüniň beren gurruny, men türmede oturdum, biznesim bardy, plan milyon dolarlyk işim aldylar, o internetde aýdýany. Diňe Awdukulif'in ýazanlaryny diňläli. Bolýa. Bilelikde. Türkmençe aýdan. Mesela Nova. Men diye Çerkez'in üstünden manyň tanışlary, manyň garyndaşlary bar eken, tanışlary bar eken, Rus aýalynyň daýysy, bankier eken Rossiýada, oson pul tap berjek diýipdirler. Oson bul meni diye Aşgabatly ermeniler bilen tanıştyrdy diye. Ýagny Gdylyan diýen adam bilen, Gdylyan diýen adamyň öýüne baranyzda Boris Shakaryan bilen tanıştyrdy diye. Aşgabatly ermeni. Buram diye Moskwanyň täze Arbatda Kalinski prospekte ulokon ofisleri bardy diye. Gdylyanyň we Çerkez'iň kömegi bilen diye men burlary Türkmen ermenilerini bizim oppozisiýa hereketimize çekmek istedim diye. Ýöne olar ne ýok diýdiler, ne de howa diýdiler, ýuwaşçykdan bizden uzaklaşdylar diye. Ondan soň Çerkez meni bir tane Rus biznesmeni, Krasnodarly Rus biznesmeni bilen tanıştırdı. Ol hem bir matbahaly, bir prestijli, elitli öýleriň birinde Novarbatda ýaşaýardy diye. Biz ona bizim opozisiýamyza pul goýmaklygyny, pul ýatyrmaklygyny, kömek etmekligini her gedegirini aýdýardyk, ona ýalwaran ýarak düşündirýärdik diye. Ýöne ol özüniň pulu bilen risk etmek islemedigini maňa Çerkez'iň aýdyşy ýaly
ben de kendi pulum yok size kömek eder yarak deyip oğlum bize şey çekildi diye. Yani Çerkez bunu vay bir de kömek eder deyip tanıştırıya verin diye. Ama bu adam pulumunu riske vaat edecekler. Ama o zaman Çerkez'in ama ayetçiler beter bayam değil de bu diye. Pulum yok bunda kendi diye. Şondan sonra Были встречи с одним русскоязычным бизнесменом. Yani Rus dilli bir biznesmen bilen Австрияда işleyen biznesmen bilen bir duşuk oldu diye. Yine de pul näde Türkmen opozisiya için pul tapmak barada gurrun gitti diye. Näde pul taparız diye. Kim bilen görüşen bolsak hemmesini kızıklandıryan zat bizim hareket planımızdı diye. Konkretno näçe adamınız var? Hakikaten bu hareket edip fiziki hareket edip bilecek näçe adam var. Serdar, şunu aydık geç, sin edýän mi? Oturup sin edýän mi? Hereketin ortasına pullu meseleni sokýarlar ki hereketdiňe pulu tarap üns çekilsin diye. Häzir kwatam sin edip gör pulun ışkındylygy ýandyrlar. Gıran üçin, pul almak üçin, biznesmen tapmaklygy üçin, ýene tapmaklygy üçin. Yani isbitçany pulu orta sokýarlar ki hereketçilerin ünsü pul tapmaklykda bolsun. Herekette we halk adatlyga çıkarmaklykda bolmasyn agam. Eger sen hereket etsen pul seni tapjakdyr. Eger sen halal gelsen pul senin üstüne yağacaktır. Emma bular ondan geçtiler. Pul üçün hareket ettiler vara. Şu adam şonu edip bölür. Qaran üçün edip bölür. Yalan sözlep bölür. Halkı oda tıp bölür vara. Allah kurbanı etten dileyen de yana başlarına yumurulsun da şuların var yerine. Başını yumurlaydıran da var. Herne halkı görközenleri, herne Türkmen çağlarını görközenlerini öldürem çekaydır da var. Dur qaharını sonuna qaraş aýdýar Mahtum Gulu goşgusyny Allah'ın bize Zülfikara yetirgeydi. Zülfikara mı Hazreti Ali'nin kılıcı da adalet kılıcı. Dinleyiz, okayaz. Kim bilen duşan bolsak diye pul bilen kızıklanýardy. Çerkez hemişe şu pullu adamlar bilen duşturýardy diýerim. Asan qaras bu duşan adamlarımızdan bizden näçe adamı var? Hareket edip bilecek jivoy adamlar, hakiki fiziki adamlar yani sorular. Wagtal Çerkez Kiev'e gidip gelýärdi bir hilli görüşmelere diye. Yani o taýdan gaýdyp gelen wagty mes bolup şadyan bolup gelýärdi diye. Tiyara opozisiya pul gelýär, o taýdan ýagýar, bu taýdan ýagýar diýip o vay Ukrainsler tapdym. Olar bize näçe diýjek pul berjekler eger biz Türkmenistana gelenimizden soň näme diýär? Придя к власти в Туркменистане продавать им газ не так, как сейчас, а по $20. Şu döwürler eger bilýän bolsaňyz, 1000 kilometr gazı Türkmenmaşin kontrakty bardy, $40 satýardylar. 25-nji ýyla çelli jötleşme bardy, 25-30-njy ýyla çelli. Ýöne Ukrainisler size pul berjek, ummasyz näçe isleýän bolsaňyz, ýöne Türkmenistana hökümet başyna geleningizden soň bize gazı $20'dan satarsınız diye şertleri vardı diye. Men diye qaharım geldi bana diye. O nähili bolýar o zat. Söwgü näde sen kim bolýan? Özüňi müňalak adamlara söz berýän, o bolýar diýip diye. Näme hakyň var senin? Bize hökümeti arzan satýan, mowut satýan hökümeti tanqidlaýas. Senin barýagyna birilerine pul berseňiz boldy. Sizin aýdaryňyz eders arzan bahadan gaz bereriz, söz berýän diýip diye. Şondan soň şol gysga bir wagtyň içinde bizim öýümüze can geldi diye. Ve bir tane ayal Kiýifli Natalya diýeni meni Çerkezi tanaýanmy diýip sorady. Benim howa tanaýan, onda ol maňa Çerkez ondan $1000 alandygyny we 2 hepden içinde gaýtaryp berjekdigini söz berdi. Ýöne bir aýdan wagt geçdi, ol entäk meniň pulumy gaýtaranok diýdi. Onun sözüne seredinde ol ondan pul alanna meniň adymy garantiýa goýup alan eken. Yani Türkmen opozisiýasynyň lideri, ýolbaşçysy diýip meni görkezipdir we şol sebäple ondan pul alypdyr. Menem diýdim ki men Çerkeze bir ýere baryp meniň adymdan görümdeşlik geçirmekligi, aýratyn hem meniň adym birleriniň pul almaklygy ýa biriniň qarz etmekligi hiç kime oňa alak mümkinçiligem ruhsadan bermedim. Sizi aldadılar
maşenlikçilik arkaly, sizi aldırdılar maşenlikçilik arkaly. Size etip bilecek bir maslahatım, Çerkezi utandırın ve dip ona pulunuzu qaytaryp bermeňizi, siňden şükürün qaytaryp almaklygyňyzy. Ol size pulunuzu qaytaryp berermi, ýa-da ýok, men bilemok diýär. Şondan soň men Çerkeze jaň etdim şol telefon gürleşiginden soň, diýdim ki o barada pikirlenýärlerimi we munyň ol puly ol aýala karzyny qaytaryp bermelidigini ýatlatdym diýe. Ol ötünç sorady, tiz wagtda o pullary qaytaryp berjekdigini maňa söz berdi. Ýöne meniň bilişime görä ol puly entägem qaytaryp bermändir diýdi. Ol aýal ýene-de 3 gerek jaň etdi maňa şondan soň. Ýöne men onu köşeştirip biljek, ýa-da meselesini çözüp biljek hiç zat hem aýdyp bilmedim diýe. Ýöne men ona bir etip biljek sadym, Çerkez bilen aramyzdaky bolan gürüňdeşligimizi dile getirdim, başga da hiç kili kömegim degmedi. Şondan soň, şol wakadan soň meni bir rahatlyk gözüm açyldy, ýagny Çerkez maşennik her zatda pul islemek isleýär, tapawdy ýok. Ady nämedir şol bolsun, ady pul bolsun diýen düşünje dörede Çerkez bardy diýe. Ve men ondan uzagrakda durmana başladym. Ýöne ol maňa jaň etmegini, meniň bilen bir pikirim bar, ideýam bar diýip adamlar bilen tanıştyryp Türkmenistandan gelenler bilen, Niýaz rejimine garşy görüşmek isleýänler bilen, şuňa ene seni sylaýarlar, sana simpatiýalary bar, näme seniň işlerini alyp barýanlar bilen tanıştyrly, sanymyzy artdyrly diýip ýa hereketler edýärdi diýe. 2001 bilen 2001-2002 ýyllarda Çerkez'in habar berişine göre Türkmen pasolstwoda rezident bolup bir ýaş oglan işleýär. Kellesi gowy düşünjeli Ahmet diýeni. Ve maňa şonuň bilen bir duşuşuk geçirmek isleýän hakmy diýdim diýe. Menem näme üçin görüşmäli? Eger de ol hakykatdan Türkmenistanyň hökümetiniň işgäri meniň bilen görüşmek isleýän bolsa, gel duşuşaly diýdim diýe. Bir gün geçenden soň biz Köyne Arbat'ta bir kafede duşuştuk. Sostaýalsa, gaty uzun bir gürüňdeşlik boldy we esasen hem vastannom igawaryl vastannom ýa esasy gürleýän mendim. Düşünýärdim ki Ahmet bu düşündüm ki Ahmet bir zatdan bir habar ve täze bir zat aýtyp bilmäne, aýtyp biljek adam däldi diýe. Meniň işim bolsa, wezipem bolsa, düşüncem şonda dedi işte onun aklına yetirmeli oppozisiýa, halkyň, hökümetin, ýurdun, döwletiň tutuş ýagdaýyny çözmek barada hereket edýändigimizi, kan dökmek däldigini, adam öldürmek däldigini, biriniň oýunjagy däldigimizi, öz hereketimiz bilen hereket edýändigimizi muňa düşündirmek istedim. Ahmet panimal. İşte Ahmet maňa täsir edip bilmejekdigini düşünýärdi. Чтобы добиться хоть небольшого отхода от своих принципов. Düşünýärdi ve maňa bu hereketlerimden, bu dawamdan iza gaýtmajakdygymy, prinsiplerinden aýrylmajakdygymy hem düşünýärdi. Men nemeden meniň maňa bakyş usulum Ahmet Türkmen hökümetiniň hasabyna ve meniň bilen hasaplaşyp bilmez, düşünüşip bilmez. Yine de men ulalaşýan ki men näme ona diýen bolsam, men ona näme diýenlerim bilen ulalaşýan. Men ona ýalan adam aýdamak, ýaman adam aýdamak. Proza Türkmen hökümetiniň kellesine şo gepi ýetirmeli diýip halk bilen hökümet birleşmeli we arada bir tany bela bar, şonu bir demokratik kanun ýolları bilen aýyrmak barada gurulmalar geçiredim diýip. Но это было лишь проявлением вежливости к собеседнику. Men hayran kaldıran zat, men näme diýsemem bolşar, gurulmaň dowamında kellesin çaýkap oturuverdi diýip, başga hiç adam diýmedi diýip. Şol wagty Moskwada Ruhnama kitabynyň prezentasiýasy geçip durdy we Ahmet maňa şol kitabyň bir rus dilinde bir görnüşini berdi. Häzir men şeýle pikirlenýän, näme üçin bu duşuşuk Çerkez'e gerek boldy diýip, şu wagtda pikirlenýän diýe. Bir adı için gerekti bu duşluk Çerkez'e diye. 2002 ve 2003 ýyllarda ol meni Amangelli Anna Muratov bilen tanıştırdı diye. Bu oglan hem 4 guly Anna Muratowyň ogludy diye.
Meniň öňki Aşgabatda ýaşan ýerim boýunça Taraya Strelkova we Samarkandskaya çatyrygynda ýaşaýan köňki goňşymyň ogludy. 4 guly meniň agamyň dostudy diýe. Amangelli hem töleme öz atasyna meňzän ekenini. Birinji görüşükde hem ol maňa diýdi işte any bili birinji duşşanyňyzda bizim bilen goňşudygyny. Men soradym oňa sen 4 gulyň anlamaradyň aksagyň kakaga maňa anlamarat aksakdy. Şoň ogul dälmi sen diýdim diýe. Ol ýylgyrdy da howa diýip meni sözlerimi tasdiklady diýe. Onda men onu ýadyma salýandygyny, onuň agasyna ýadyma salýandygyny biler kiçik çağa çykdylar. Odan ejeňiz kakaňyzdan aýrylyşdy, odan başga ýere göçgitdiňiz. Aman geldi şo wagtda maňa atam rak kesel, kakam rak kesel bilen keselledi we soňky günlerini ýaşaýar. Moskwaga gaýtmazdan o Abdukulifi görsen köp doğa salam aýtyp goýberer eken. Bulda duşuk ve duşuşuk ve gürleşik günlüğün gün ortam 15'den ol töweregi Pushkinskaya ploşçit bir Arap kafenin içinde geçitdi. Kinoteyatr, Rossiya kinoteatrının çep tarafındadı. Aman geldi kafenin içinde otiydi. Biz hem Çerkez bilen kinoteatrın öňünde kiçik parkda duşuştuk diye. Men bir rahat göz öňüne şonu ýadymda galdy diye. Bizi biri daýaw atletiçki görünen bir kripkowa telosложение orta boyly ýaş ýigit aziat görnüşli, yani Aziýa görnüşli bir owadança bir ak kostumjygy giyinen biri bizi video düşüp durandygyny meniň ünsüme çekdi diye. Onda men muny bir Hindistandan gelen, bir Pakistandan gelen turistdir diýip pikir etdim diye. Kafede kan oturduk. Türkmenistan'ın ýagdaýy barada, adamlaryň düşünjeleri barada gürleşýärdik diye. Aman geldi meni aktif hareketlere çağırýardy. Türkmenistan'a gaýtyp gelmekleri garaşýardy. Eger şo bolaýmasa tiz wagtda topotom можно будет не приезжать, ибо народ поголовно может превратиться в наркоманов, и тогда никто не поднимется в защиту интересов. Yani aman geldi hem maňa tiz wagtda fizik herekete geçip Türkmenistan'a barmaň aladasyny eger şu tiz wagtda gelamazam gelecekde gelip oturmagam gerekler. Halkyň herkesi narkoman bolup gider. Narkoman bolandan soň hiç kim dawa etmez, jenjel etmez idi diye. Aman geldi выражал свои сомнения в том, остались ли сейчас люди, способные подняться против режима. Kim üçünjilin görüň, 20 ýyl mundan edýär görüň. Häzirki döwürde näbile näw hökümete garşy kelle galdyrjak adamyň bardygyny diýe. Şolar wagtyň özünde hem özüniň her lüboy wagt halk üçin ayağa galyp biljekdigini, adamlary ýygnap biljekdigini bu maksat üçin ýer Türkmenistana gaýtyp barsam, bu hatlar çözýän diýip gürleýärdi diýe. При существующей пассивности народных масс в Туркменистане лучшим выходом из положения, по его мнению, является захват власти путем совершения переворота. Yani amangellik hem bu ýagdaýda hökümeti ele almak, ele geçirmek diňe güç bilen, yarag bilen, ýymyryk bilen, taýak bilen, dep bilen, hani şeýdi galjak täwirler gepler batýar häzirlerim. Güç bilen almaly, ýymyryk bilen almaly, gücümüz var, diş verip dırnak verip kellesine işledeyin diyen hafta. Burada sorayın da indi şu tayda minnet. Çerkez Kurbanov'u biz daştan tanıyaz, doğru değil mi? Mene onka orça çıkşay diýär ol. Orça çıkşay Türkmen mi ya Türkmen değil mi şonay? Türkmen mi ya Ermeni mi ne hayt millet? Kim olanlar Türkmenler de näme tafawuty bar? Ýöňde orça gürlen soň men käbirdatdan alyp bilemokdym. Ýöne o dinlänimde Türkmen Aşgabatda diýär. O ya Türkmen Aşgabatda diýär. Hiç il Türkmençe söz goşýany gepleýäni göremokda men. Ara şondan sonra. Bar oňa Türkmen kan. Kirme aýtsam bolýarmy? Ýadamadyňmy sen? Türkmen kan. Ýok. Bolýar. Sere Türkmençe bilmeýän Türkmen wa diýen oýunum bar, men oturup özüme mintres bolýan. Ýönünde men bular daşdan tanýan, Çerkez Kurbanow men daşdan tanýan, özüň bilen Vitali Panamaryow barda video çekdi, men alyp öz kanalymda goýdum. Bilýärmi?
Onu o Roshan Klichev, Marsat Bayramovich dagam tanıýady bilýärmi? Sebäbi Çerkez Kurbanov'un videolaryny Roshan Klichev öz YouTube kanalynda goýupdy. Marsat Bayramovich onu tanıyan bolmaly Çerkez Kurbanowy. Şonda men Çerkez Kurbanowyň videosyny dinlänimde bul adam kim diýip sonra videomda Awdukuliýewiň ahranasy diýip eşitdim men bilýärmi? Şu wagt Awdukuliýew kitabynda Çerkez Kurbanow barada öz pikirini ýazyp edipdir, dogry dälmi? Ine şular ýaly gatnaşýanymyz boldy, şular ýaly gatnaşymyz boldy, şular ýaly hadisalar boldy we şular ýaly meseleler boldy diýär. Dogrudan we bu meseleleriň içinde köp zatdan pul bilen ara baglanşdyrylýar bilýärmi? Köp zatlar pul meselesi bilen ara baglanşdyrylýar we pul meselesinde kömek sorulyp pul talap edilen adamlarym ya Ermeni, ya Ors, ya şuna meňzeşe şular ýaly biznesmenler diýilip görkezilýär. Sen etdiňmi? Yani herekete kömek edecek Türkmenem däl biznesmenler ya Ermeni ya Ors ya şuna meňzeş ya Amerikan ya tutdym. Meni gyzyklandyran zat bu taýda seret. Meni gyzyklandyran zat bu taýda seret. Awdukuliýew Taşary işler ministri bolup işden çykandan sonra opozisyoner bolýar, dogry dälmi? Ondan sonra indi Barış Şyhmuradov Taşary işler ministri bolup aýrylandan sonra opozisiýa bolýar, dogry dälmi? Bular bu Taşary işler ministrlikden aýryldykdan sonra bular Awganystana utaýyp gidip Barış Şyhmuradowyň Awganystanda kim bilen görüşüp meselem näme işbirlik amala aşyrmak isledi. Meselem o da bir gyzykly interesne bolup durýar bilýärmi? Awganystanda türkmenler bilen görüşüp meselem o türkmenem Taşary işler ministrimi, içeri işler ministrimi ya bir gurramy haýsymy näme yani o da belli-de nähili oýuna getirip nämeler ediljekdi, nämeler goýuljakdy meselem Eýrandaky o türkmen sahradaky türkmenlerim goşulypdy bu zatlaryň içine dogrudan goşuljak bolupdyr. Oturup burada da sen edýän. Goldan ekenlerimde Awdukuliýewi golda atdyrlar. Ýene aralarına girip näme oňady agzalyk tohumlaryny sepipdirler da, düşündiňmi? Yani Awdukuliýewiňki Türkmen jemgyýetini birikdirmek, halal ýol bilen döwleti dikeltmek bilýärmi? Ýöne bu meseleleri etmek üçin hem pul gerekli diýilýär bolýanym. Çevradaşyň pul gerek diýär da şu adam seni tutkun şu adam şoýar da ya. Çıkıp gurulap başlayan öyle pulsuz başaryp bolmaýar, puluň bolmasy hiç de edip bolmaýar zat diýerler. Sen edýärmi yani pulsuz hiç de edip bolmaýar diýerler. Bu näme üçin? Bu senin anlaryň bulara oturýar otaň dinler pul tapyp berjek adamlar. Anlaryň pul diýilen meseleni sokýarlar bilýärmi? Sen birinji hökümete garşy bir hereket etjek bolsaň burun joşur aklyňa gelýän zat pul. Pulum ýokmy? Höwesini gaçyrýar bilýärmi? Höwesini gaçyrmaklyk bilen bolanok diýilen netije gelýär. Telli-pelli onsoň başlaýan soğan gymmat, un gymmat, ýağ gymmat, ýene gymmat. Ay dogan ana mesela maýda bir wagtda bir gitjekdik. Bir wagtda. Ýol ötende adamlar un ýok diýip köçe çykdylar. Giyeceğin içinde kamaz un geldi. Kim bilen ýerden getirdiler, mardan getirdilermi, ısklattan getirdilermi? Un getirip un payladılar. Sonda adamlar bir haltadan un payladılar. Adamlar beğendiler, öýle gittiler. Aha ertesi giyece. O giyece un payladılar, ertesi giyece haýsy aýal dawa eden o da şolaryň ärlerini öýünden tutup alyp gidip erlerine urup banisa düşürdüler, ayarlarının hem gözünü korkuzdular var. Biz bu zatlar baştan geçirdik ha. Biz bu zatlar baştan geçirdik. Ne seret? Berde indi şu Çerkez var da vaka gitti ve Çerkez'in bunun bilen görüşdüren adamları. Şonda men buna cevap berdim äge. 98-nji ýylda men Türkmenistana geldim. Bir analyk düşünjem bardy. Halk ayağa galar diýip. Ýöne halk ayağa galmady. Owo kän adam öýüme gelip meniň bilen ılalaşýandygyny, dogry zatlar aýdýandygymy aýtdylar. Ýöne seniň bilen Çerkezi bularyň arasynda ýokdy. Eger siz hakykatdan hem ütgüşme isläm bolsaňyz, hakykatdan bir hereket etjek bolsaňyz, şo döwür näme üçin meniň ýanyma gelmediňiz diýenimde, aman geldiň beren jogaby
şonu güýç bilen gelmeli kiniňiz. Eger senin güýç bilen geleniňi halk bilen bolanna, onda halk ayağa gorkozdy we nemetmezdiler diýen senin güýjüň bardygyny bilerdiler ve gorkardylar we seni goldardylar diýip hemmesi gelerdi diýip. Benim diýdim ki diýe, elbette ki o bizde olary alak güýç ýok we biz onu nerden alaly? На нет и сюда нет diýdim diýe. Рассуждать о том, чего мы не имеем. К тому же мы хотим добиться изменений конституционным, законным путем. Это долгий, но реальный путь, требующий кропотливой и терпеливой работы, объяснял я diye. Elbette ki sizin bu diýenlerinizi seyretsek, bizde güýç ýokdy diye. Bizde güýç boljak bolsa diye. O başga bir zat bolar diýen, o zat ýokdy sebäbi ol ýoly biz saýlamyzar. Bizim ýolumuz kanuny ýoldy. Kanuny ýol hem gaty uzak bir ýol, ýöne hakyky ýol diye. Konstitusiýa bilen kanun bilen ýöremek ve inçe uzak döwürli iş ve sabır isleyen bir iş diye kanun ýoly bilen ýöremek diye. Ya sen hemişe meniň ýanyma gelýän heýdi. Görsen muny gör. Muny gör. Muny gör. К тому же мы хотим добиться нуля. Объяснял я. Тогда Амангелди сказал, что в силовых структурах Туркменистана есть люди, готовые идти на определенные жертвы ради спасения своей нации. Yani Amangeldi dedi ki diye MVD'de, polisiýede, prokuraturada, yine bir yerlerde, sistemde öz canını kurban edecek halk için, vatan için tayar adamlar vaat edildi. Benim näçe wagt gerek bolýar, şol adamlaryň hemmesini tayar bolmak üçin hakyky hareketleri diýenimde 2-3 aydan köp wagt gitmez diýdi diye. Benim gen galdym muňa gysga bir döwrüň içinde buňa boljakdygyny ýöne bildirmedim. Senin bu diýanyňa mende bir anlamsyzlyk döwre diýmedim-de, bolýar diýdim-de. Buların oyununu oynayın diye karara geldim diye. Yani Amangeldi bilen Çerkez'in bana bağlayacak Kolpatır'ın oyunlarını diye. 2 aydan sonra Edilşt ayda duş yoldaydım da diye gittim diye. Bulgur'un Iyul ayının 2003. yılın Iyul ayındadı diye. 6. Ağustos günü şol yılın ödünne menin üstüme napadiyene oldu diye. Yani Moskova'da Himki diyen yerde avtobusun Astanovka'da numar 345'te benim öýümün yanında şol bir adam meni 2 gezek vurdu diye. Ben ayağımdan kalktı, ayakları bilen depýärdi, yere düşürdü, yere yıktı ve yerle ayağı bilen depti diye. Satır beynin sarsmagy kemçiligini aldım. Bir näçe gün Himkanyň balnitsasyna ýatdym. 1 ýyldan soň 25. iyul günü sağ gözüme operasiýa etdim. Gözüme hrustaligini çalıştırlar diye. Ondan sonra gözüm haskowa görüp başladı ve zreýniyam düzelmedi diye. Benim üstüme napadiyene bolanyny bilen Çerkez Gurbanow bana can etdi ve telefonla benim ayalım bilen gürleşip doktor bilen geljekdigini aýtdy. Benim ayalım Tatyana beýgirdim. Näme üçin ona öýüme gelmekligime ruhsat berdim. Da ne şu wagtda Çerkez'i öýüme bir gelem çağırmadı. Sebäbi ona inanmaýardy. Sonra men aýalyma işte onun hiç gibi doktorunyň ýokdugyny, ýeke geljekdigini, näme üçin geljek bolsa men şu wagt aýdyp bilemok. Näme käbir pikirlerim bar. Munyň gelmeginiň maksatlygy bilen baglanşykly diýdim. Hakykatdanam ol bir sagada hem ýetmän geldi. Ýöne meniň aýtýşym ýaly hem doktorsuz, lukmansyz ýeke özü geldi diye. O zaman ol balnisa can etdi, beni balnisa yerleştirdi, meniň saglygymdan habar alýady ve neme diýär işte Amangeldi uly işleri geçirýär, sana beren sözlerini ýerine ýetirýär. O zaman menem ona onda sen Amangeldiňi bir çağır da ýene bir gedek bir gürleşeli hareketleri planlaşdyryl, gürleşeli diýdim diye. Ol hem Moskwa gelip, Lüboy wagt gelip biljekdigini aýtdy. Menem eger o problemi bolmajak bolsa, onda Amangeldi Moskwa gelsin, meniň bir gowy teklifim bar diýdim diye. Bir günden soň Çerkez bana can edip diýdi ki Amangeldi 14. Ağustos günü geljekdigini habar berdi. Menem ona şu wagt entek görüşmäne ýagdaýym ýokdugyny, ýöne meniň adamym bilen duşup biljekdigini aýtdym.
которому я доверяю. 13 Avgust günü Çerkez bana aman geldi, Moskva ertir gelýär. Ertire bir yer ve saat bellediydi diye. Ben hem Pavel Yurievich Smirnov diyen dostuma tanışma can ettim ve buna aman geldi Annamuradov bilen Çerkessiz görüşmekligi maslahat berdi. No, bana Smirnov'un aýtşýalyk ne aman geldi, ne Çerkez ýeke başa gürleşmäni islemediler Smirnov bilen. Bir gürleşip bilmediler. Hem hatta şu bir yerin özüne hem Pushkinski ploşyda Çerkez yaman geldi. Türkmen pasolstolarynyň gatnaşmagyna adamlar bilen geldilerdi. Ýagny özleri gelmediler. Ýanynda Türkmen konsullugynyň pasolunyň işgärleri bardy diye. Şeýle hem Smirnov maňa bulary video düşürendigini, ak kostyumda ilke Pushkin meydançasynda Hasan hem bolsa kafede görüşen wagtymyz Çerkez Gurbanow bilen ýene de şol adam bizi video düşürmäne dowam etdi. Arapski kafe girerimizde aman geldi oturan ýerde. Men derw ýadyma düşdi. Dil meniň Çerkez bilen duşjyk hem şol adam video düşürdi. Smirnova смутило и вызвало у него недоверие то, что Амен Гельды был одет не по погоде. Стоял очень теплый августовский день, а на нем был костюм, да сверху еще плащ. Smirnov'un ünsünü çekenler aman geldi, hava durumuna göre giyinmendi diye. Hava beter ısıdı, Ağustos'un gününde emmamının üstüne hem kostüm vardı, hem kostümün üstünde de plaş vardı. Smirnov'un ilki gelenler razgovor gürümdöşlüğü diktafona zapis ederler. Çerkez yaman geldi, не стали тратить слова на знакомство со Смирновым, как это принято у туркмен, а сразу стали спрашивать его о возможности участия сил из России в захвате власти в Туркменистане. Evet. Çerkez aman geldi, tanışlığa da adı vakit yitirmen, Türkmenlerde boluşýaly der, mundan sonra başladylar. Orsuýadyň ýaragly güýçleri Türkmenistanaky häkimiýeti ütketmäne kömek etiplermi, işe ýarapdylarmy zat diýendi. Olar diýe şol wagtyň adyna Kuliýew aman geldiğini, bir meseleni gürleşmek üçin çağırandygyny, emma özüniň gelmändigini, biz şu mesele barady gepleşmek üçin geldik. Ýaragly güýç gelýärmi, güýç edýärlermi? Kuliýewiň arkasyndaky güýçler yarağı bilen Orsun tarapdarlary, goşunlary gelýärmi diýen sonra gürleşjek bolýardylar. Smirnov bolsa öz gederine Kuliýewiň bu parlamanlarynyň barada habarynyň ýokdugyny we muňalyk planynyň bolup biljekdigini inanmaýandygyny aýdypdyr. We belli bir uzak görüňleşdikden soň aman geldiğiniň baýdan görüňlerinden aman geldi ötün sonra tuvalete gidipdir. Munyň ýoklugynyň peýdalanyp Smirnov Çerkezden näme üçin aman geldi beýle galyn giyinipdir, kän giyinipdir diýene Çerkez hiç çekinmän onu üşäpdir, onu sowuk urupdyr, o üşeýär diýipdir. Aman geldi tuvalete çıkan boldy Smirnova kasetanyň çalışmagyna gidendigini pikir ettim diye, yani diktafonun içindeki kasetany öwürmäne giden bolmaly diye. У Смирнова создалось впечатление, что Черкес саман geldi готовили какую-то провокацию с участием посольства Туркменистана. Собирали фальшивые материалы, чтобы обвинить меня в терроризме с участием русских. Не могу точно сказать, могу лишь предположить, что Смирнов постраховался и предупредил российские структуры о своей встрече на Пушкинной площади. Представители российских правоохранительных структур сочли действия сотрудников посольства Туркменистана несовместимыми с их статусом. Smirnov'un özgelerine buların bir bela etip koyacaklarını bilip özünün egindeşlerine haber veren eken milisiya ve Facebook'un kimdigini bilemizler. Yani bunları hem karşı taraftan Smirnov'un Amerika'ya gelmediğini görüp hareket edilmediler artık maç ve российские власти сообщили посольству о своем решении выслать из страны сотрудников посольства, принимавших участие в провокации. Yani bunun bir provokasiyadığı Avdukuliyev şotayda yoğu çok olandıklarının buna karşı da gazayistliğine işini görecektiklerini edilen işeyken ve Orsiyet hükümeti Türkmen pasolosluğuna şol taya katlaşan
Türkmen Pasolistan işgärlerini Russiýa territoriýasyndan çıkarmaly. Iz Rossiýa bez объявления персонами non grata. Bu 17 Ağustos 2003 ýylda 8 adam Türkmenistanyň Pasolistwasynyň işgärleri Orsiýetden uğradyldy. Smirnov bilen görüşlerinden soň 2-nji güne Çerkez Gurbanow meniň öýüme geldi ve Smirnowyň üstüne şikayet edýärdi. Он сказал, что по его наводке их остановили по дороге домой то ли полицейские, то ли сотрудники ФСБ и требовали от них объяснений, чем они занимаются, какое отношение имеют к Кулиеву, с какой целью приехали к Кулиеву. Когда они рассказывал Черкес, объяснили сотрудникам правоохранительных органов всю ситуацию, их отпустили, но время было уже за полночь. По словам Черкеза, Амангальди находится в очень расстроенном состоянии, никуда не хочет выходить и ни с кем не хочет встречаться. Я напомнил ему о том, что они звонили мне вчера и договаривались со мной о встрече сегодня в 10 часов утра. Он ответил мне, что они поссорились. Он также сообщил, что завтра Амангальди улетает обратно. Yani Çerkez Kuliyip bana ertesi gün öýüme geldi. O Smirnov'un üstünden şikayet etti. Ya öýde gaýdyp barýarlar bolýardy, polisiýa mi, orsun KGB'si mi saklady, näme diýäňiz, Kuliyip bilen näme gatnaşyňyz bar, näme maksat bilen geldiňiz, Kuliyipy näme üçin görjekdiňiz, bular her türlü soralar sorapdyr, wagtyny alypdyrlar. Muňa görä Amangeldiň nastreniýasy ýok. Atelle ýatyr, ertirem 10 saat 10-da görüşýär. Amangeldi bilen Çerkez uşandygyny we dara söýüşendiklerini ertirem Amangeldi ertir Aşgabatda gaýtyp barýandygyny aýtdy diýip. Şutaýda Çerkez arada maglumat gutarýar. Ve Abdülkerim burada sorasym gelýär. Sonra. Seret. Moskowanyň territoriýasynda Awdukuliýew terrorizm bilen aýyplap Türkmenistanyň pasolstwasyny, konsulstwasyny ýok etmek isleýär, dogrymy? Bunam Rossiýanyň spesslujbasy. Türkmenistanyň pasolstwasy Moskowanyň çäginde Awdukuliýew terrorizm bilen aýyplap pokşen etjek bolýar, dogry dälmi? Ondan soň bunam Rossiýanyň içki gulluk, jenaýat agtarış gullugy anyklaýar, näme spesslujbasy anyklaýar we Türkmen pasolstwasynyň işgärlerini we şol dildüşüge gatnaşanlary Moskowanyň çäginden kowýar, dogry dälmi? Türkmenistan çykaryp kowýar. Orsiýetden 8 işgäri bar. Olam Smirnov'un aýdyldy. Bolýar, dinledir. Durawa. Indi bul uteçkany Awdukuliýewiň garşysyna şular ýaly Türkmen hökümetiniň konsulstwanyň işgärleriniň edendigini, bu uteçkany, bu habary Rossiýanyň nemesine kim habar berýär we bu taýda Çerkez Gurbanow näme pirçiýon bu taýda? O näme sebäp? Indi bäde ýazylanyna görä menen o kawatin Çerkez Gurbanow Amangeldi diýen adam Aşgabatdan geldi diýip Awdukuliýew bilen tanıştırýar. Osan bular görüşýär. Birinji gezek görüşende diýär, başda 1 ýyl mundan görüşenlerinde gürleşdik, tanışdyk, Bunu Ahmet bilen gürleşdik, pasolstan işgäri bilen diýär. Ruhnama sowgat berdi. Amangeldin oglan bilen gürleşdik. O ýurduň içi taýar. Bular narkoman bolup ölüp tutarmaýarlar, hereket edeli. Milisiýa, waýerny, komitet, prokuror hemme adamlarymyz bar. Hereket etjekler bar. Aýdypdylar ha. Gürleýär käbirler. Bizi goldaýan milisiýa bar, prokuror bar, komitet bar, näme bar. Bizi goldaýarlar adamlar diýipdylar ha. Şo gepde berdi de bolup duran gep 3 saat ýok. Olam menen diýdim diýe. Näçe wagt gerek şol adamlaryň herekete taýar bolmagyny diýende 2-3 aý wagt gerek bolar diýdim. 2-3 aýdan soňra 2 aýdan soň görüşelip çağıranymda diýe bular uje şol wagty gelmän 2 aýdan soňra men diýdi. Taýyr idim diýe. Şuňaňmy? Astanovkada men urdular. Gözüme operasiýa etdirdim diýe zat etdim diýe. Gönü 1 ýyldan soň Çerkez Gurbanow geldi, meni balnisaýa ýatyrdy, eýtdi diýe. Gönü 1 ýyldan soň Moskowada bolupdymy bu hadiseler? Moskowada bolup bu hadiseler. O gözü fingarly suraty bar internetde. Paýlaşdym gerek.
Bir adam beni prosta geldi diye mi? Ya şu adam neydi? Dayı oğlan geldi diye beni yıktı diye beni ayak olan def kaç gitti diye. Gözüme şikayet etti diye. Ise gönül bir yıldan soň yine de çerket kurwan. Jaňa diye aman geldi, tayar oldu. Senin bilen görüşjek, ne var? Ömür tayarlapdyr, adamlar tayar ýurdun içinde hereket edilipdir diýende menem diýdim ki diye. Ha gelsin gürleşeli, meniň bir pikirim var, planym var diýdim diye. 14 günüm, 14 gün diýmiş, näçenji gün diýär. O 14 günüm 13 günü gelýär, 14'üne de duşşaly diýip aýtdylar diye. Bolýa diýdik welin diye bular geldi diýenden soň men baryp bilmeýän saglygym yarana. Ýöne meniň bir dostum bar ýa Smirnov diýeni. Ýa-da dostum Smirnov diýeni, bu dostum Rossiýada işleýär, FSB'de işleýär, düşündiňmi? Bu indi prokurorlar tanaya, FSB'ler tanaya, polisiýan tanaya, muny tutturjak, ýogatdyrjak bolup her zat etdiler ahyr. Maşenlik diýip aýtdylar, reketir diýip aýtdylar. Hem ýerde bu tanaldy, o dünýäde tanaly Daşary işler ministrliginden esser döwründe işleýän adam. Adam Türkmenistanda 2 ýyllap Daşary işler ministri bolup işleýän adam. Düşünýärmi? Siýasatda tanalýan adam. Ve bunu berňediler, barladylar we näçe diýerler, ne yapdylar? Elbetde ki bir Hudaý Allah taraplayın. Buna bir gowa adamlar çykypdyr garşysyna, düşünýärmi? Ve bulan diýär ki, buna Smirnov, Pavel Юрьевич Smirnov diýär. Я позвонил Павлу Юрьевичу Смирнову и попросил, хаýş etdim diye, şu adam bilen görüşdik diye. Но как говорил мне Смирнов, ni aman geldi, ni Çerkez, Denlis'ti meniň bilen adin gürleşmek islemediler diye. Ve bu gürleştikde, dersen, galyn giyinik geldi, hova ıssy, adamlar köýnekçen gezipýär. Bu hem kostüm giyipdir, hem plaş giyipdir. Aşağında näme bar? Gep zapis edilýär. Bir provokasiýa ediljek boldy. Duýanlar adam, düşünýärmi? Duýanlar bir atlaryň boljakdygyna ýerine başgasyny goýberýär. Ve bolan gürleşdikde bularyň soraýan zat şu. Biz ýurtda adam taýarladyk. Biz ýurtda adam taýarladyk. Goda taýar, Altykuliýew bize habar bermeli. Eýtgünmäy. Dur, men mana eňilde ýa barmaçyk. Sana berdim ama aýdynça. Nasıl? Dowam etsen ama. Osan? Smirnov bilen giden görüşýär 14 awgust günü. Edil bir ýyl mundan Çerkez we Amangelde bilen görüşende bir aýdyp geçýär bir waka. Biri bardy, Aziýat ýüzli, orta boýly, iri, kurpny biri video çekdi. Bizi video düşürdü diye. Parkta, hem ploşetde, hem kafede diye. Benim ünsümü çekdi. Hindidir ya Pakistan'dır diýdim diye. Emma Smirnov duşlukdan gaýdyp gelenden soň muňa gürrüm berýär. Hakykatdan ýene-de biri bardy. Yine buların yanında pasolyasyon işgärleri bardy diye. Şol bir wagtyň ödüne ak kostümlü biri gelecek, kostümün çalışmandır da ak kostüm giyip öğrenen biri çıkarmadık olmalı. Şunu yine şu adını giyiyor. Ak kostümlü biri bize video düşürdü diye. Kelta böyle bir yağız Aziýat ýüzlü biri diye. Benim şu vaka yardım düştü. Ve bunlar hakikaten bir provokasiýa çekenler. Herekete taýar, näme taýar, planım bady ýere. Planım bady ýana bulara garmak taşlaýar. Bulara kliwat edýär. Ve özlerinin karmaklarını, özlerinin çukuruna özlerini düşürüyor. Abdülkuliyev, düşündün mü? Bunlar Abdülkuliyev, sen yerine perivorot tayarlağı otin, yerine bezad edip otinli. Şöyle maşa meyli o dövrde ölüne ne yazıp şunu aldıracak, öldürecek de türmede yoğattıracak. Başa barmadı. Diğer Allah Teala kimin niye de öleceğini dine men bilýändi. Haçan öleceğini men bilýän. Men islemedikçe sizi hiç kim öldürmem bilmezsiniz. Beni ölmesini isteyen adamım sizi yaşadığımı bilmersiniz. Kur'an-ı Kerim'de var. Onda bu taýda Abdülkuliýewi ýok etmeklik dil düşükde Çerkez Kurbanov hem eli wa diýjek bolýar o taýda. Ama berde meniň ahranam boldy, meniň töregine gezdi diýener. Men öýüme çağırmaýardım muny diýe. Aýalym ynanyp bäri gel diýende aýalym bilen gyýrşdym şonuň üstüne. Näme üçin öýüme aýtdym, näme üçin adres aýtdym diýe. 17 awgust günü 3 günden soň Türkmen pasolosluğunun 8 işgäri Türkmenistan'dan deport edildi diye.
Onda bular Maksat Bayram çam gutanayan olmalı onda bular. Var Maksat Bayram çam Moskvada olmaz. Oňa da gezek geli, onu ýokarrakda bir aýdyp geçdi, muňa da aýratyn bir sahypa berendir. Barada düýn okabat edin. Indi seredinde gelelim neme? Biz şu wagt Abdukuliýewiň kitabyny okabat ederiz. Töwerenäkilerin kimdigini munyň dilinden eşitip oturýarys. Düşündiňmi? Bu sebäp näme diýär? Demokratik ýoly bilen, kanun ýoly bilen, konstitusiýa ýoly bilen gan dökmän çözjekdiris bu işi. Kyndyr bu iş, ýöne boljakdyr bu iş, hakykydyr bu işdi. Realny ýol şo diýär. Dawa bilen, jenjel bilen, panika turuzup, haos turuzup, adam öldürüp çözjek işin ýok. Neyse, Abdülkerim Maktım ve Muhammed Bayhanov. Muhammed Bayhanov tanış gelýärmi? Abdülkerim Maktım yani Oğan Türkmenlerinin liderleri. Muhammed Bayhanov yine bir Devlet Bayhan'ın ağası var. Ondan sonra Germanya'da ak saçlı. Şeyle diýän var, toşna bilemem. O. Abdülkerim'im diye я познакомился, когда я работал министром иностранных дел Türkmenistan'da diye. Abdülkerim bilen men Türkmenistan'ın Daşary işler ministri döwründe işläp ýörken tanıştyk diye. O Türkmenistan'a ilkinci gelen Oğan Türkmenlerinden diye ve hakikattan hem Türkmenistan'da kalmak, işlemek, yaşamak, öndürmek isteýärdi diye. Sol bir wagtyň özünde dini Oğan Türkmenlerinin dini lideri däller, şol bir wagtyň özünde biznesmen, sylaşykly adam, Oğan Türki milletlerinin arasında da ağzı birlik koyup sylaşygy bar adamların birdi diye. Mesela Oğanistan'da Türkmen var, Özbek var, Gazap var, Kırgız var, Tacik de var ha milletler. Şoların arasında da diye ağzı birliği ýola goýup dinlenýän adam dedi. Hem dindar da diye. Как бывший депутат афганского парламента и наследник известного на всей территории Центральной Азии династии Махтымов, в общем, şol bir wagtyň özünde Awgan parlamentiniň öňkü deputaty we Orta Merkez Aziýa boýunça dini guramalaryň nemesi, ady naslednik olan nähili bolýary? Neyse, önemli däl. Maktymov Abdülkerim. Onun sözlerine göre entägem Zahir Şahyň o döwürler Zahir Şah bar ekenler. Ve kämaqtal Awganistanyň prezidenti Hamid Karzai bilen görüşýär. Ýagny Oğan häkimetdi bilenem, Zahir Şah bilenem aralarynda problem ýok. Ağzı birligi, adalaty, asudalygy barab oturlar. Häzirki döwürde Turkiýada ýaşaýar we Türk watandaşlygy bar. Özüniň watany bolsa Türkmenistan hasaplaýar. Arzu edýär, haçan bolsa ýergiç watana dolanyp biljekdigini ata-baba ýurduna. Ve şu taýda Gyzyl Aýakda hem ata-babalaryny toplar eken. Gyzyl Aýak Balkan tarapdylar we Prezident Niýazow diye Abdülkerim'e Türkmen pasportdan berdi diye ve ona ata topraklaryny izine gaýtarjakdygyny. Ýöne elbetde ki из-за нелояльности Абдулькарима к нынешнему туркменскому режиму Niýazow лишил его гражданства и не вернул ему земли предков. Yani başkırgıvı kabul ettiler, Türkmen pasportdan berdiler. Odan Abdülkerim'in bu Türkmen Niýazow'un alıp barayan siyasetine din tarapdan karşı çıkanlığı için Niýazow bilen düşünüşmeýändirler ve Niýazow buna beren pasportyny gaýtaryp alypdyr we Türkmenistana girmesini gadagan etdi. Haçanda men ministerlik wezipeden gidenimden soň Abdülkerim ağa bilen Azatlyk radiosyna 90-njy ýylda görüşdik diýär. Şol wagtdan bäri ikimiziň dostluk gatnaşygymyz dowam edýär. Şol 90-njy ýylyň özünde Abdülkerim ağa hem özüniň meniň tarapymdan çykyş etmek isleýändigini, meniň opozisiýamy goldamak isleýändigini dile getirdi diýär. Şondan soň biz kän görüşýärdik, gürleşýärdik Istanbuly. Men gidýärdim onuň bilen görüşmäne. Opozisiýanyň adından, Birleşen Opozisiýanyň adından Abdülkerim Maktym şol bilen opozisiýa ýygnaklarymyza, konferensiýamyza da gatnaşdy diye 8-nji ýyl 2002-nji ýylda we Pragada sentýabr aýynyň 2003-nji ýylda, mart aýynyň 2002-nji ýylda Abdülkerim ağa
участвовал в составе делегации туркменской оппозиции в переговорах с США. Yani Amerika bilen bolan Türkmen oppozitsiýasynyň gürleşiginde hem Abdülkerim ağa gatnaşdy diye. Абдулкарим ага рассказывал мне о нескольких туркменах в Туркменистане, с которыми он познакомился когда-то и продолжает поддерживать с ними отношения. Бұл hem bana Türkmenistan'a gatnaşýan bir näçe türkmenler bilen türkmenler barada gürrüm berdi diye. Şolaryň arasynda ol Muhammed Bayhanow hem aýtdy diye Minselhozda işlän. Yani hem Minselhoz bolanlar hojalyk ministrliginde işlän. Ben şol wagty hökümet dedim. Oson Minselhozdan soň Aşgabatdaky konditer fabriginiň başlygy bolup işlän. Häzirki döwürde bolsa ýa-da şol wagty onu barada gürrüm beren wagty kommersiýa bilen meşgullanýan bir Germaniýa firmasy bilen işleşýändigini aýtdy. Ol maňa şol adamyň barlykly gatnaşyklary bar, politikada, biznesde gatnaşyklary bar, Türkmenistanyň içinden daşyny peýdaly gatnaşyklary bar, oppozisiýa peýdasy deger dip Muhammed Bayhanow barada maňa şeýle görünür berdi diýe. Menem diýdim ki, elbet bolmazdy. Eger ol hakykatdan bize koşulsa diýip beýlekler ýaly. Elbetde ki gowy bolardy. Abdülkerim ağa dedi ki, ol şu wagt onuň bilen göründeşikler geçirýär we olara bizim arada gatnaşyklarymyz we beýleki meseleler barada görün edip oturdylar we käbirleri hem yani Abdülkerim bilen duşuşmana taýar bolandyklaryny dile getirdi diye. Bir näçe aýdan soň Amerikadan gaýtyp gelenimizden soň 2000-nji ýylyň iýun aýynda men Istanbul'a gidenimde Abdülkerim ağaň çakylygy boýunça biz bir näçe öňki Türkiýanyň ýolbaşçylary bilen görüşdik. Yani Türkiýede ministr bolan, bakan bolan, emekli bolanlar da bivşi visokopostavleny чиновники Turecki idi. Şol wagt Istanbul'a Muhammed Bayhanow geldi Aşgabatdan. Biz tanıştık. Sağlık, amanlyk soraşdyk, pikirlerimiz bilen bölüşdik. Türkmenistanda näme bolup ýör, näme goýup ýör we illerde gatnaşjakdygymyzy we bile işleşjekdigimiz barada demokratiýa üçin ılalaşyga geldik diye. Bayhanow резко негативно отзывался о Шейхмурадове. Yani Bayhanow Şeýhmuradowy halamaýandygy sözlerinden bellidir ve onun bilen birleşmege karşı çykýardy. Men oňa bolsam elbette birleşsek ters bolmazdy. Iň bolmany birlelikde hereket ederdik. Yani Şeýhmuradow muny isläner. Ol bolsa onun yeterli güýjüniň ýokdugyny Niýazow bilen baş etmek üçin Şeýhmuradowyň güýji ýokdugyny aýdýardy. В ходе этой встречи и знакомства с Байхановым мы договорились о том, что он вступает в нашу организацию. Şol görülmüşlikde we duşukda biz Bayhanow bilen ýalaşyga geldik. Ol biziň birleşen oppozisiýa guramasyna girendigi barada ýalaşyga geldikdi. Ve biz koordinirowat edip özlerimiziň hereketlerimizi bir-birimizden habarly oppozisiýon hereketleri partiýanyň içinde daşyna yani ýurdun içinde oppozisiýon partiýany gurmaklyk barada hereketi başladyk diye. Bayhanow o kän adamlarym bar, görüşüp bilýär, häzirki rejime çelli ýurdun içinden politiski moral krizisten çykarmaklykda ähli hereketler etjekdigi barada ol hem meni inandyrýardy diye. Käbir Türkmenistanyň tanymal adamlaryň atlaryny tutýardy. Bayhanow diýerdi ki diye, olar häzirki sen oppozisiýany goldamajak bolarlar. Emma eger birleşen oppozisiýa Şeýhmuradow bilen bilelikde hereket etse, onda ýurdun içindekiler size karşı bolarlar diýdi diye. Şundan mene näme diye. Soraw dörýär. Muhammed Bayhanow. Dogry. Şöyle soraw dörýär agam. Bular daşary işler ministrleri bolup çykanlarynda we hatda çykmakan wagt, çykmadyk wagtlar. Meselem birinji Awdukuliýew daşary işler ministri bolup çykyp gidýär soň nemes Boris Şeýhmuradow doğrudan Boris Şeýhmuradow. Bular näme üçin Türkmenistanyň içinde resmi uruş şeklinde partiýa gurmaklyk bilen meşgullanman? Bular işten çıkandan sonra prezident bolmaklyk üçin, wezipe gurmaklyk üçin hereket edýärler. Aga men şonu hiç alyp bilemok. Meselem sen daşary işler ministri,
bolýa. Sen öz başyna siyasi parça gurup bilýän şolary ýarak saň ananylan bolsa, şolary ýarak hereket edilen bolsa, näme üçin bular ýurdun içinde resmi bir şekilde siyasi parça gurmaklyk bilen meşgullanmaýarlar. Edil bularyň ýaly häzirki hereket edýänlerim Türkmenistanyň içindäki resmi siyasi parçalar bilen habarlaşmana geçmeýärler, ya gurjak bolmaýarlar, ya da hereket etjek bolmaýarlar, ya adamlara dogry düzgün şolary maglumat bermeýärler. Sinesen her bir zat öňden not alınıp häzirem şo zatlary edip gelýärler. Men oturup özümem hayran galýan. Yani bolýar. Dowam edeli. Seretdi şu pikirimi bitirmedim de agam. Ya sen näme üçin soralar goýýan? Bu adam şu wagt o kaly. Adamların kimdigini bileli, bu adamların köpüsen tägen bar, ortada gezip görler, laf sokýarlar, gep sokýarlar. Ýurdun içinde aýdy otirayny ikisi dagalaşýarlar. Şeyh Muradov ma sen gutaran garra opozisiýon eldiýä. Chroniçki bolup galypsyň sen ne etjek işiň ýok, güýjüň ýok, zadyň ýok diýip meni kemsidýä. Bulan maňa o sen ýurdun içinde hazinadan pul ogurlap daşa ýurda gaçyp mecbur opozisiýoner bolup ýok sen diýip aýdýanlar da. Şuňaňmy? Ne şuňalyk bir düşünüşmezlik bar. Bayhan diýen adamlaryň arasyna gelýär da men siziň bilen gatnaşyk. Men Türkmenistanyň şu diýip güýçli adamlaryň adyny aýdyp geçýär. Ýöne bular eger sen Şeyh Murat bilen bile bolsaň seni goldamazlar diye. Şuňaňmy? Bu hereketi goldamazlar diye oturarlar götüni kysyp. Diýse ýurdun içinde näme boldy? Bu hökümet näme depdi bular? Barysynyň götüne bok gelmäp çykdy. Ýani hemmesini götü boklatdy. Hemmesini günäli etdi. Bir näzir ýok etjek diýse hökümetiň başyna oturan, birine ötäge ýygnanmyn diýseler, bu adamyň bir giden para alan zatlary bar, bir giden näme alan zatlary bar. Ne bolsa haýsyny seretmeden paragatçylyk wagty kaçmak bilen bolýar. Kädirlernem ýörite özleri goýberýär. Indi men oturup bir zada sen etjen Serdar agam şu taýda. Niýazow döwründe Gurbanuy we watan habarlarynda çykyş edip okap bir giden adamlar Niýazowa bastyrdy bilýärmi? Okap ön aýag aldyňda. Soňra sen etip gör. Mesela Maýdaly seniň YouTube kanalyňda halkyň arzy derdi diýip Dursultan Taganowa bir sana Türkmenistandan gelen hat diýip bunu okudy. Dogry dälmi seniň YouTube kanalyňda? Soňra ýurtdaşyna çykyp, ýurtdaşyna reýim berdi. Gurbanow çykyp gelenden soň reýim berdi. Näme diýdi? Men Türkmenistanyň içinde wagtym siýasy hereket etdim, meni tutdular. Meni ýurtdaşyna güýçli adamlar çykaryp göwürdiler diýdi. We Dursultan Taganowanyň okan hatyny men ýazyp berdim ýurdun içinde wagtym diýdi bilýärmi? Ýani Dursultan Taganowanyň o başda İstanbulda wagty çykyp senin YouTube kanalyňda halkyň derdi diýilen bir gol ýazmany okapdy. Buny reýim berdi. Gurbanow men ýazyp berdim Dursultana diýýär. Indi sen etip gör. Bular ýaly hereketi Ferhat Meýmankuliýew dogam etdi. Bir giden ministrleriň adyny berdi, bir giden işgärleriň, häkimleriň adyny berip, inha men bulary ýok etdirdim, inha men iş görkezdim diýip, bir giden adamlar ýok etdirip geldi. Ýani Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründe dogrudan, men Serdar Berdimuhammedow bastı şolar diýip geldi. Soňra Ferhat aýryldy, olyna mindi bu talip diýilen piş çykdy, dogrudanmy bu da? Bir giden adamlaryň adyny berýär, zat etjegini ýok etdirýär, biz onu bastyrýar, plan ministr aýyrdy, plan zat etdi diýär. Ýagny Serdaryň eline pida edip berip oturlar. Hemme kişini bilýär, ministrleri, işgärleri, prokurorlary, häkimleri Serdaryň eline pida edýärler. Serdaryň bular şolar ýaly aýplamalar bilen ýok edýär. Ýagny indi men oturup pikir edýände biz halka hyzmat etjek prokurorlaryň, ministrleriň arkasynda durmalymy ýa-da bu adamlaryň biýigine iş edeni, etmäni derine men Serdara ýok etdirip oturmalymy? Biz näme etmeli? Biz näme bilen meşgullanmaly agam? Ýagny biz bilip bilmän elimize gelinen maglumaty alýas ki soňam diýýäs o prokuror, o ministr, ol bul günäkär diýýäs. Soňra munam Serdar hezeledip basyp ýok edýär. Indi gözeň getirip gör, hiç kim hökümete garşy hereket etjek, ne ministr, ne prokuror, ne bir bilimli adam galmaýar.
Kimler galy korrupsionerler, ondan sonra öz şahsy mal mülküni gorajak bolup işläp ýörenler galy. Bu da şu wagt Awduklyfyň aýdýanyna gelip ýetdi, bilýärmi? Ýagny öz wezipesini gorajak bolýanlar, puluny gorajak bolýanlar, mal mülküni gorajak bolýan adamlar, bilýärmi? Bular hem şu wagt seni tükür ýok etmekle gaňsat. Ve ya da hükümetin oynatkylaryny daşary ýola çykarýarlar ki bu hükümetin oynatkyları yine de şol bir oyun oynasınlar, gurnasınlar da bular durmaya da şeytan yatmaya diýse, şeytan yatan adam zady ýoldan çykarmak üçin. Bular hem yatanoklar. Mesela Ştaýda näme diýär Baýhanow barada? Bu duşugymyzdan soň diye Baýhanow Moskwa 2 gezek geldi diýär. Bir diye 2001-nji ýylyň dekabr aýynda, birem de 2 gezek 2002-nji ýylyň mart aýynda, ýani 3 gezek gelipdi. Ve her gelende men muňa diýädim, hani Türkmenistanda näme habar bar, täze bir habar getirdiňmi, sveji informasiýa barmy diýende, eli boş gelýärdi diýe. Bular menne elbette ki bu düşünüşmezlik ve ona karşı şüpheler etti diye. 18 April 2003 ýylda birden meniň öý telefonum işlemän başlady ve elektronly swязым hem bozuldu diýinde o döwürler internet barda kim işte. 3 günläp men hiç kime jan etip bilmedim, internete bilen habarlaşyp bilmedim. 21 April günü men telefon stansiýasyna jan edenimde telefonist geldi de bizden sorady iştemi bilýäňizmi sizin Apadies tarapda şiýdiňizde ütköşük bir ratdy. Yani buların telefonu, interneti, kabel geçen yer var ya. Şu taýda bir rat bardy diýdi. Biz hem diýdik ki bir näçe mundan bir adam geldi, Pesadezde Telekom'un geýminde öýüňizde täzeliğine çekilýär. Biz begenne ýöne ol hem şol adam gidenden soň internet ve telefonumuz pes işläp başlady diýe. Telefonu remont edýän usta bolsa bizi çağırınız. Diýdik ki gidip barýaka, bu pasluşka ýa-da partlaýjy madda hem bolup biler ve men barada hökmen Facebook habar etmeli. Gitti de Facebook jan edip habar etdi. Bu gidenden soň 2 tane Facebook işgäri geldi ve şiýdiň içinde drone'un näberli predmeti enjamy aldylar ve şondan soň diňe bizim telefonum ve internetim gowy işläp başlady diýer. Düşündiňmi? Meniň 6 awgustda urulanymdan soň şol bir ýylyň ödünde Facebook'un bir işgäri meniň deýelim bilen meşgullanyp beren maňa gaty ägä bolmam gerekdigini habardar bol, huşkar bol. Sebäbi seniň kapyňdan senin telefon şeýdiňden çykaran zadymyz dinleýiji aparatdy we içine ýazgy edýän enjam mady diýe. 15 iýun 2003 ýylda maňa Türkiýeden Abdulkerim jan etdi we ertir 12'de meniň bilen bir orus habarlaşjakdygyny adyny aýtmady we meniň bilen gatnaşyklyk ary gatnaşyk, lagalaşyk meselelerin çözüljekdigini aýtdy. Meniň anyklaýyş soraglaryma Abdulkerim hiç sat diýmedi. Ýöne diýdi ki, ol adam Baýhanow Muhammedin goýberen adamydyr diýdi. Amanyň goýberen adamy hem bolsa Pavel Yurievich Smirnov ýani Pavel Yurievich Smirnov bara Çerkez bilen näme garşy ulanany. Kim adam? Aman geldi garşy ulanany, pasolun işgärlerine garşy. Bu adam hem Pavel Yurievich Smirnov bolup çykdy. Ama jan etdi we biz görüşdik. Ol maňa diýdi ki, işte Baýhanow не тот человек, за кого себя выдаёт, диди. Он связан с туркменскими спецслужбами, и что на меня готовится покушение. Ol maňa diýdi ki, Baýhanow özünün kimdigini aýdýan adam däldigini, özünü kim aýdýandyny ol adam däldigini, Türkmen KGB'lary bilen habarynyň gatnaşykdygyny we sana покушение, näme bolýar покушение? Canını hopa oynayabilir. Hücum değil ya da. No, gara, menin 14. iyun men Dubai'den gaydik gelenimden soň ve 19. iyun 2003 ve Orsiýadyň Gos Dumasynda RF'de çykyş edenimden soň 19. iyun 2003 ýylda Türkmen KGB'sinin güýçli hereketi başladı, yani aktivleşti edýän hereketleri. 21. iyun 2003 ýyl Baýhanow maňa jan etdi we telefonda ütköşük gen
provokasyon sorular berýärdi. Dubaydan pul getirdimmi? Haçan Aşgabat'a gelýän? Tarapdarlaryma habar bereýinmi? Olar hemmesi taýýar bolup seni aeroportda karşıladym. Owa tarapdarlaryň adresini ber, adyny ber. Onlara men habar bermeli senin gelmekligiň barada zat diýip şuňlara soralar berýär. Menem muňa nerden jaň edýän dedim. Ol hem men Aşgabatdan jaň edýän dedi. Menem gen gördüm. Sebäbi meniň bilen duşan wagt himkada ol razgovaryował, meniň bilen gürleşen wagt hemişe ýuwaşdan gürleýärdi. Yani bizi biraz eşitýändir, dinleýändir diýipdi. Menem diýdim ki ama nereden jaň edýän? Olam diýdi Aşgabatdan. Ýene öýden можно говорить с ним, öýdenler ýene arkaýyn gürleşip bilýärsiz. Onun soralarını gen görüp menem soradym. Seni tutsak astyna almadylarmy? Olam diýdi ýok. Emmelat normal, emmelat okey. Näme diýen emmelat normal diýenler bar. Odan ol maňa ikinji gezek jaň etdi 22-nji ýylyny we sorady. Haçan gelýän? O Orsiýetden Aşgabatda Rossiýski delegasiýa gelýär, şolaryň arasynda gelýänmi diýdi. Şol wagty Orsiýa delegasiýasy Aşgabatda gitmek üçin taýýarlyk görüp otyrdy. Yani Türkmenistanyň Orsiýanyň grajdanlarynyň Dubaýna grajdansy baradaky wapros çözülüp ýördi şo döwürlerde. No patak nazvaýym türkmenski muddasy. Menem muňa jogap berdim ki, elbette ki uly hoşarlyk bilen, uly isleg bilen gelerdim, eger Orsiýet meni bu komissiýa sastawyna goşsady diýip. Ol bolsa, ay beli bersen ay bäre sana men garaşyp otyr. Şo na moju repliku Türkmenistanda viza rejim soktular. Men indi viza üçin pasportsa barmaly. O taýda maňa bererlermi diýsem, ol maňa howa may arkaýa viza bar, sana viza da bererler, peşadan masalar sen menem şeýleme diýdi. Şoň bilen biziň görüşligimiz gutardy. Şondan soň ol maňa gaýdyp jaň etmedi. Takminan bir aýdan soň ömrüň öýme ýa onuň aýaly Nelli we uly ogly Arslan geldiler. Olar diýdiler ki Muhammed tutsak edildi ve onuň tutsak edilmesine günäkär adam Pavel Yurievich Smirnov diýdi. O Bayhanyň garyndaşlary, Aşgabatda garyndaşlary diýdiler ki, "Şto k nimu onuň ýanyna hiç kimi goý bermeýändiklerini, produkta geçirip bilmeýändikleri barada habar etdiler." Ýene de bir apesli wagtdan soň gelen maglumata görä, ol tutsak edilendigini we Tejen şäherine türmäge goý berilendigi barada maglumat geldi. Ýöne entägem belli däl. Oňa näme statýa goýdular we nähäsi jenaýat üçin ony tutsak etdiler diýip. Gördüňmi, şu wagt bu Bayhan, Muhammed Bayhan diýen adam Germaniýada. Ýöne Germaniýada näme işläp ýör? Men Bayhan hawaýalan näme diýär? Muny näme ýazýar? Abdulquliyev'in kitabı, derdinizi Abdulquliyev'e aydın. O dünya var aydın, mazarına var aydın. Dileş geçeceğiz, daha Igor Lvovich diyen adam çıktı önümüzden. 31. Oktyabr 2004. yıl. Gündizin günü saat 2. Bana Igor Lvovich diyen biri can etti. Familyasını, adı, nerdendigini, nämedigini, kimdigini aytmadı diye. Diýdi ki diňe men Türkmenistan bilen işleşýän we o taýda uly ekonomik gyzyklanmalarym bar, ýani bizneslerim bar idi. We maňa ona bir konsultasiýa berip biljekdigimi, gowy töleg etjekdigini aýtdy. Menem diýdim ki, elbette ki, beslep men konsultasiýa berip bilerim, maslahat berip bilerim. Orkam gelin ona duşşaly we nädip gatnaşyk etjekdigimizi düşünüşeli. Menem diýdim ki, bugün baryp bilmeýän ýöne ertir 1. noýabr Liga supermarketiň ýanyna kafede görüşeli himkada saat 11-de diýdim. Onda ol diýdi ki, aýalyňyz hem gelsin. Eger sen häzir gelip bilmeden senin aýalyň gelsin diýdi. Gelip bilmeýän bolsa, поэтому он проявил осведомленность, заявив, что в последнее время неохотно иду на встречи с незнакомыми людьми. Я резко отклонил предложение, назойливо незнакомый просил, чтобы он потерпел до завтра.
Men ama erti duşşula saat 11'de diýerimde, sen gelip bilmejek bolan aýalyň gelsin. Bir hili sen soňky döwürde neme zatdan gorkym bolupsyň, çekinýän bolupsyň. Bir duşşula çağırsa gelmeýän bolupsyň diýip şeýlemeniň gürleşip başlady. Menem diýdim ki, dur, stop, sabırly bol, ertire çelli garaş, erti görüşýäris diýdim. Oturup aýalym bilen bir gen teklibi maslahat etdikde ve pikir etdik ki, bu ýene bir indiki provokasiýadyr diýdikde ve bu barada provozaşitlik Vitali Ponomaryova bir käbir tanışlarymyza habar berdik. Onlara hemmesem tolgunly bu mesele barada ya näbilen doğrudan bolup biler diýip ertesi güni Igor Lvovich ýene-de jan etdi ve näme üçin gelmediň duşşuga diýdi. Menem bu ötüş sordum ve diýdim ki, ona duýduruş berip bilmedim gelip bilmejekdigim barada sen onun nomerini bilmeýädim. Gelmediğimin sebebi olsa, benim soğupsuzluğum için cevap veren adam bana şol duşşuğa barma dedi. Benim bir ilgili bu isteyen adama, sen benim şol adamın bilen görüş deyip maslahat verdim benim. Igor Lvovich bu gedek ol kesinlikle ve kesinlikle ben senin koyacak adamın bilen görüşmeyin. Yönetenin olmanın ayağını uğradayım sen ayağını bilen gepleşeyin dittudu diye. Benim dedim ki ol kategoriski bolanok ol kellerden çıkar dedim de. Onun ol başka bir varyant teklif etti. Onunla başka bir yerine uğrat kime inan yan olsun. Yani olurdan değil senin hopsuzluğuna cevap verenler için değil de başka bir yerlerine birini koyverdiydi. Ben böyle ya dedim de bir tarafından can et dedim ve şol bir vaktin ödünle biz tanışlarımdan adam koyacak başladım kim gider kaydı. Şol vakti tanışlarımın biri bilen gürleştim. Adamın familyasını açacaklar. Ve Igor Lvovich'e ona telefonunu verdim. Onlar şu gün duştular. Noyabr ayında Moskva merkezinde. Kuznetski Mosk metronun çıkışında. Saat 15:00 günde. Duşçuğa Igor Lvovich ýeközü gelmändir, dostu bilen gelipdir. Güründeşlikleri bir sagatdan azyrak wagt alypdyr. Duşçukdan soň oza meniň dostum öýe gelip, bularyň bolan güründeşligini habar bermäne geldi. Olar bolsa, представились как сотрудники Федеральной службы охраны, ФСО, организация, осуществляющая охрану президента России, но выступающие в данном случае как частные лица. Yani bu gelen adamlar Russiýanyň prezidentini gorayan adamdyklaryny, ýöne gizli galmak gereklidigini, şonuň üçin hem olara удостоверениесini görkezipdir. Federalny служба охраны, yani охрана prezidentinin охранасы da Putin'in охранасы da o vakti Yeltsin mi kim ataydı. По их словам, они получили мой номер телефона в посольстве Туркменистана в Москве и задание от посольства выяснить, по какому адресу я проживаю после переезда из старой квартиры и установить прослушивающий аппарат в моей новой квартире. Yani bunların Türkmenistan konsulluğundan can gelipdir ve zadane gelipdir. Siz adresini anıklamalı, kimdigini bilmeli ve bunun adresini bilmeli, öýüne prosluşka koymalı deyip bize ayttırlardı. Сообщив о том, что туркменские спецслужбы выделяют большие деньги для этой цели, они предложили мне сотрудничество с ними в выполнении их задания. От меня требуется совсем немного – дать согласие на установление прослушивающего аппарата с тем, чтобы регулярно записывать на диктофон все разговоры, которые будут вестись в нашей квартире. Yani, bular deyipdirler ki, bu Türkmenistan hükümeti bize munça pul verdi. Biz bu adam bilen düşünüşeli, gürleşeli, muňa da paýyny bereli, bular razylyk kol çekip bersin, bilen prasluşka goýup çykallar, öýüne bollar, näme bolsa bolaversin diýip. Her hepde öýüne gelip şu kasetany çalyşyp gitmände ruhsat berdi. Olar hem ve olaram diýdiler ki, eger biz senin öýüňe şol записывающий устройстваны aýyrmany gelen wagtymız bilersin ki, eger şu prasluşka öýünden aýrylsa, diýmek seni ýok etmegen külkürli çykypdyrlar diýen habardygyny bilersin diýdi. Munuň üçin olar maňa 1000 Amerikan dollaryny teklif etdiler. Ýöne bu az boljak bolsa, onda sen öz bahana aýt diýdiler. Benim
Gen taň boldum bu samsyk teklip bilen de. Menne ağaç gözmü ya, pul kovalap ýönme diye. Biz ayalymız bir maşgalan bilen ikimiz gülüşdükde diye. Baray ýören aňyraqda bizden uzagrakda sagaman gezin diýdikde diye bular bilen gatnaşyga gelmedik diye. Ýöne olar muny hem gözünden görüp muňa jogap boljakdygyny ay batar gynlanan soň gowy pul gazanyp bilerdiň türkmenler bara berse de alyp bilmeýärler, günüňize goýmaýarlar. Onda niň olmany pul gowy gazanyp diňleseler näme boljak? Bar başga ýol taparlar diýdi. Bu bolup geçen zatlardan men şeýle netije çykardım diýär. Telefon прежней моей квартире по Московской улице на Химки туркменские спецслужбы не могли прослушивать постоянно. Yani öňki kvartiramda goýulan proslушканы türkmen gullukları emişe diňläp bilmeýärdiler. Sebäbi olaryň bu eden hereketleri, ädimleri prosluşma Moskvadaky kvartirama üstünlük bilen berjaý bol, ýani niňe çaýs uspehim olaryň işi başa barmady diye. Eger de meni diye 7-24 dinläp bilsediler, onda meniň täze adreslerimi hem bilerdiler diye. Себäbi вопрос обмена квартир и адрес звучали в наших разговорах постоянно diye. Diýmek, bular käälik güzündeşler. Burmund, Serdaram, näme üçin Awdukuliýew Ýewropa döwletine çykman Rossiýada galýa bu adam? Ya Türkiýe gidip 146-njy sahypa, 50 sahypa bar gutarmara. Gelýär şo taýa. Gelýär. Bu soňunda bar kim o? Sen aýt. Akwel saparyň aýdanyna görä Norwegiýada jaýlanany, şo taýda ölene. Janazasyna diňe men bardym diýip aýdýar. Diňleýärler, ey, ulukmandyr. Näme şundan sonra var, ne diýmek adamda bir anam bar. Ýurduňa ýakyn bir ýerde oturgan uzaga gitmeýin diýen bir düşünje bar. Çykan dawasynda Allah bir işi bir appara rad eder diýip anam bardy adamda. Adam bu işden hökümetten çykanda men oppozisiýa gurjak, ölümme çeli sen bilen görüşjek diýip çykýar ahir. Şunem da kansa, näs faýdan gep şo. Men da kansa senin bilen görüşjekdim ve Türkmenistan ýurdumuza hakyky demokratiýany, adalaty getirjekdir diýip döwüşýär. Ve şu sözü çıkandan soň munyň töweregine gelýänler diňe ol edaraň başlygy, bilen edaraň başlygy munyň bilen oýun oýnaýarlar. Munyň bilen oýnaýan oýunlary başa barmaýa, hökümetem näme diýär? Tarpamyny ýok edýär. Mesela Muhammed Bayhanow. Muhammed Bayhanow hökümetiň adamy, muňa äga bol diýerler. Muň üstü açylýar, hökümet näme diýär? Turmadyk ýa. Ama adam çağalar gelýär, "Vay, bizim turmaya bastılar munyňyzy. Näme etmeli, wagt menem näme deýin bilemek" diýär. Soň indi mäzer wagtda bular Germaniýada geçip saç. Neyse, devam edýäs. Eger de meniň öýümi diňlän bolsadylar, bular bilerdiler meni ýerde ýaşam. Men täze kwartira geçenimde tanışlarymyň sanyny kemeltdim diýär. Öýüme gelýän adamlaryň sanyny kemeltdim, tanışlarymyň sanyny kemeltdim. Sebäbi haýsy meni satyp ýör, haýsy informasiýa etip ýör türkmen gulluklaryna men bilmeýärdim diýär. Sebäbi olaram ýitirsinler ki men näme diýenimi diýär. Oho. Nurberdi Nurmehmedow. Indi bulam hem oppozisiýa ýöre diýär, ýa oppozisiýada oturan wagty ýanyna gelip oturan adamlar öwrenip başlady da. Adam çopan boldy da, düşündiňmi? Çykaryp başlady. Seren, indi men onuňa düşündim, men bir zadyňa düşünmedim. Ýanyna gelýän, hökümete hyzmat edýän adamlar anyklanan halatynda bulary hökümetiň özü türmäge basýarmy? Şoňa alak. Sebäbi şu wagt kim Bayhan diýdiň? Ýa-ki Muhammed Bayhan diýär. Muhammed Bayhan hökümete hyzmat edýän ekeni, bu zatlar anyklanandan soňra buny ýazyp türmäge basýarmy Türkmenistanda wagty? Diýerine. Bana gelen maglumata göre Muhammed Bayhanow tutsak edilipdir. Türkmenistan'a tejen türmesine basılıpdır. Ýöne näme statýa bilen, näme jenaýat bilen muny türmäge basandyklaryny men bilemek diýär. Ýöne Muhammed Bayhanow aýaly kim diýär? Nelli bilen ulu ogly Arslan ikisi mağa gelip Muhammedi tutsak etdiler ve muny tutsak etdiren senin dostun Pavel Yurievich Smirnov diýerler. Düşündiňmi? Yani bu Smirnov muny bir provokasyýa alyp galýar.
Bular şu provokasiyadan soň dören adamlar ben Muhammed basıldı diýdim. Muhammed'in basılmasında günahkar senin şu dostun diye havadara qarız. Muňa kömek eden adama sen ondan uzak bol diýip muňa bu hat gidiyorlar. Şunun bular berilen zadany boldy. Bular Indi diýme onda ýagny Serdar agam, Seret. Bu hadise Türkiye'de bolup geçýär, dogry dälmi? Bu hadise Türkiye'de bu hadise Orset'te görüşýärlermi? Muhammed Baýhan bilen görüşmeli etýärler, dogry dälmi? Türkiye'de görüşýär. Türkiye'den soň 3 gezek Moskwada görüşýär, 3 gezek Tokyo'da. Soň bir gezek görüşmede barmaya, sana hüjüm ediljekdir, pokşenya boljakdyr diýip o barmaya bilýär. Smirnov'un maslahaty boýunça barmaya we bu duşuşy Duray aýda menim agamjan. Ben kelletçik bolýanlar eski howaydy. Seredindi. Moskwanyň içinde Muhammed Baýhan Awdukulif ile görüşmekli üçin yer belliýärler, ýöne Awdukulif bu taýyp barmaya, dostunyň maslahaty esasında barmaya bolýan, bularyň bu Guran duzagy puç bolýar we Niýazow Muhammed Baýhany türmäge basýar. Ýagny näbelli bir şekilde nemesi ýok, ýagny aýyplama ýok hiç kile görkezden aýyplyny basýar. Ve bunun türme basılmaklığına da Awdukulif'in öz dostuny günahkar edip görkezýärler. Yani Awdukulif'a maslahat berýänni uzaklaşdyrmaly, ikisiniň arasynda çöp sokmaly. Düşnükli, yani Awdukulif'i duzakdan alqalan adamy Awdukulif'e düşman, Muhammed Baýhanyň basylmagyna da şol adam günahkar boldy diýip ýamanlaýarlar. Öz dostuny Awdukulif'a ýamanlaýarlar da, dogrymy? Ýa. Sebebi indi şeyde kanagat gelýärdi keller, düşündiňmi? Eger Smirnov bolmadyk bolsady, muny ol aman geldi bilen Şerket Gurban 2002'de mi 2003'te ýagatjakdylar. 2003'te ýagatjakdylar. Düşündiň, bir ýyl demeden soň Sanjar wakalaryndan soň. Smirnov'un kömegi bilen bäden alyp galýarlar we Türkmeniň pasollygyna 8 adamy işden gowýarlar. Osaň munyň üstünden ve Abdülkarim bilen tanışan wagtda olan bir hali sağla bir Türkmen bolandan soň gatnaşýar hemme nemeler bilen, çinawnikler bilen. Bolam senin bilen Orsetden bir adam habarlaşady. Awganistanyň Orset bilen aratnaşy bar, Ester döwründen. Şura diýip ýene bir rat düşünýärmi? Dogruçylyk adamlaryň biri dogry gelendir da Hudaý taraplaýyn. Benden sebäp ederim diýer Allah Taala. Osaň o dowam et. Näme? Nurverdi Nurmahmedow. Nurverdi meniň bilen tanışmak üçin men minister döwründe 92-nji ýylyň baharyna gelipdi. Ol maňa özüniň oppozisiýon hereketleri barada gurrun berýärdi diýe. Evet, Nurverdi Nurmahmedow we bir jurnalyň nemesi de Sowet edebiýatynyň baş redaktory. Kitabyň başynda okudum men bu arada. Osaň ya men ona gel Niýazow bilen awazbirlige gir, bileleşige gir, işleşmäne gir. Ne garaşsyzlygy pekişdirmeli, güýçlendirmeli. Bilen tek baş etaplarda ýagdaý kyn hökümet kyn döwürler geçirdi. Urşsak, söwüşsek, maslahatlaşmalar owluk bolmaz zat diýende Nurverdi bu işlere başka tarapdan seredýärdi. Oltun çykýan zady köne hökümet işgärlerinden, apparatyň işgärlerinden, kommunistlerden bir gowluk geljegine men garaşmaýan diýdi. Egerde olar bari bir ýoly, halky täze ýoly çykarmazlar, şo öňkü ýol bilen alarlar giderler diýen düşünjesi bardy diýer. Nurverdi Nurmahmedow 92-nji ýylyň görüni. Şoň üçin Niýazow'a garşy çykan eken, men oppozisiýa hereket etjek diýip ve yurt üçin, ýöneki halk üçin ýagdaý gün-günden has beter berleşjekdir diýip Nurverdi şondan mana bularyň awazbirlik diýen hereketi meniň kandidaturamy Türkmenistanyň prezidentine indik saýlawda, ýagny 92-nji ýylda geçiriljek saýlawlara meniň kandidaturamı teklip etjekdiklerini maňa habar berdi diýip. Benim Nurverdi muny etmän. Men öz ýerimden tek oturmaly, işkän, bir midi bir normal bir işleyen edara öwürmeli, Aşary işler ministerligini. Özüniň bir garaşsyzlygyny bir ütketmeli Türkmenistan maýerinde. Näme boldy bilemek? Ýöne meniň kabinetim dinlenýärdi öýdýänne, çünki bulgurun döşlük barada ve bu adamın meni ýanyma gelendiğim barada Niýazowyň şol bir wada habary boldy diýip.
elbette ki şu taýda oynan bir rol hem bardyr diye men entek Niyaz we bu barada özüm hem habar etmedim, dakladım etmedim diye. Men hökümetten gidenden soň Nurberdi birinji bolup meniň ýanyma geldi we meniň olaryň agzybirlik diýen hereketine baş bolmagymy menden haýyş etdi. Men ýene de atkaz etdim diye. Sebäbi bu zady etmeler her kim öz yerine öýde otursun, öz görüşini Niyaz'a karşı alyp barsyn diýdim diye. Biz kän görüşýärdik ol döwürlerde. Pikirleri bilen alışveriş edýärdik. Näme edip bolýa agyzy birleşmeli, ýani bir anti-Niyaz'ın rejimine karşı hereket edýän güýçleri bir ara nädip getirmeli, şol barada kän maslahatlar edýärdik diye. 92-nji ýylda men Moskwa gidenimden soň bizim kontaktlarymız hem kemeldi diye gülüşdirdiğimiz adırlı kontaktlarımız kemeldi. Onun bilen 96-njy ýylda Praga'da görüşdük. Haçanna onu radio alatlyk çağıranna diye. Ondan 98-nji ýylda biz Praga'dan Moskwaga gaýtyp gelenimizde görüşdük diye. Onun bilen bilelikde konsolidasiýa barada, Türkmen opozisiýasynyň konsolidasiýasy barada alyp barýan işlerimiz, etjek bolan ädimlerimiz bütün dünya mejnunarодный связи yani bir netice bermedi diye, yani bir düzedip bilmedik, yola koyup bilmedik şonu diye de. Правые демократические партии России, Russiýanyň sağ demokratik güýçleri bizim bilen kontakta ýakynlaşmaýardylar. Bir galýan Kommunistik partiýa KPRF-di. Olar hem haçan görmeden katnaşyga taýar, bizim bilen ýöne biz hem onun bilen gol çekişsek hem bularňam niýetini gowul ýaldygyny bilýärdik diýdi. Nameriýany uzaymy. No daşyn ýön gol çekişdi, habarlaşyk edildi, ýöne bir gol çekişmeden kagazyň ýüzüne ýazylmakdan başga aňryk gitmedi diýdi. Nurberdiň ruhy bu da kabul etmeýärdi diýdi. Ol şu dokumentin aşagyna gol çekse de onun waraşy kommunizm diýen söze allergiýasy bardy diýdi. Halamaýardy kommunistler diýdi. Kommunistler sebäpli şu güne geldik. İssek Türkmenski opozisyoner, yani bütün Türkmen opozisiyanın içinde Nurberdi Nurmamedov özünün sözüne eýedigini, sözünün ardyna durandygyny, gorkak gaýdusuzlygy bilen özünü meniň hatyramda, aklymda, pametimde şeýle bolup galdy diýdi. Men ona gaty minnetdar diýe, ol gaty kän iş etdi diýip türmeden çykarmak, meniň türmeden çykarmagym üçin 98-nji ýylda diýe. Şonda da menden öýkeledi, men onun bilen gürleşmän, onun bilen maslahatlaşman Aşgabatdan gidip galanym üçin 98-nji ýylda, yani Ors diplomatlary, Orslary aldanyp giderim üçin menden öýkeläp ýördi diýip gatkan ulatlar. 98-de bir Orsun pasorlugyny gepini dinläp gidýärem. Şonda gitmelerden diýip menden şonun kän öýkeläp gezdi diýip. Men hakykatdan şol döwür aldandym diýip. Men hakykatdan muňa habar berjekdim, munyň bilen maslaşjakdym. Ýöne menne mümkinçilik bolmady diýip. Ne telefonum bardy, ne wagtym bardy, ne de öýümden çykyp bilýärdim diýip. Men daha şol wagty Amerikan pasolstosuna da habar berip bilmedim diýip. Olaram kän iş etdiler biz içeriden çykmak üçin diýip. Ýöne men öz utanjymdan ona metip bilmedim diýip. Indem полагая, что успею объяснить им причину принятого мной решения об отъезде из Ашхабада. Yani Aşgabat'tan gidenden soň düşündirendirip pikir edýärdim diye. Ýöneje o tarapdan bu tarapdan menden öýkelediler. Menem aldanandygyma göz ýetirdim, öňe giç boldy diye. Muhammed Murat Salamatov diye. Kim bilemez. Это один из образованнейших и честнейших людей Türkmenistan'ı diye. Yani bu Muhammed Murat Salamatov Türkmenistan'ın iyi akıllılarından ve arası adamlarından biridir deyip bilirim diye. Benim ömrümde bana duş gelenlerin arasında diye. Ben durmuşuma minnettar ki şular yarak kıyska dövrün içinde ben şular adamımla hem tanışmak mümkünçiliği oldu diye. Ben ona bir ya da iki ya da üç kedek bir interview verdim ve kadetlerine bir kedek makala yazdım diye. O birinci olup benim yanıma geldi. Solidarnostyny, gollujokdygyny, meniň bilen bir pikirledigini aýdýardy. Bir durmuş последующий раз
Neskолько раз я звонил ему по телефону. Bir näçe gezek bilen bilen telefonla gurlaşdyk. Ve şoň bilen bilen kontaktlarymız kesildi. Onun kitaplary, yazan makalalary, işleri bizim halkımızın mentalitetine seretsen ve munyň ýazanatlaryna seretsen menne bir hilli buýsonç, gordyst bir hilli bir gurur, buýsonç duýgusy döredýärdi. Bizim halkymyzyň arasynda beýle intellektual beýik insanlaryň barlygy menne gelecekki bir nesle inşallah bir bela gelmeyecektir diýip menne diýe ine umytdyr edýärdi diýe de muňalak adamlar bar bolsa bu ýurdun içinde akylly kellesi gowy işleýän bu halk hork bolmajakdyr we ýitirilmejekdir inşallah. Munyň arasynda hem munyň arasynda Farhat Ilyasow häzirki döwürde Moskwada ýaşaýar. Ol wagtal Orsaýdyň peçatlaryna özüniň ötkür kritik politik pikirleri bilen Türkmenistan tema pikirleri barada makalalar ýazýar diýe. Indi Russkaya община Anatoliy Petrovich Fomin inşallah bilen halkymyzyň içinde intellektual derejesi beýik bolan insanlaryň sany artsyn, köpelsin. Allah berýändir ilmi, bilimi. Allah'can bu milletin yok olmaklarına yol vermeyecektir inşallah. Russkaya община Anatoliy Petrovich Fomin diye. Russkая община смогла бы сыграть большую роль в политической жизни Туркменистана, и Fomin diye adı geçkide ayarlayan diriliş. Nurhan Yusufi, İran Türkmeni. Oruslara belli bir в общем, этот человек при всех ошибках и сложностях во взаимоотношениях, этот человек очень много сделал для туркменской оппозиции. Он хотел, чтобы оппозиция стала по-настоящему демократической и создала свою основу цивилизованного государства. Нурхан Юсифи. Это иранский туркмен, получивший несколько десятков лет назад японское гражданство. Я познакомился с ним, когда работал в Туркменистане. Так, Болья, Намедья, Джаракули, Бабакулиев, Ашир Атаев, Нурклич, Ниязклич, Игорь Мамурат, Оразов на перебой ходили к князю и убеждали в том, что назначить Нурхана Юсуфи чрезвычайным послом Туркменистана в Японии. Гараз düşünükli. Buna 2000 yılda мне позвонил из Японии Нурхан Юсифи и предложил возобновить наши контакты. Это была приятная неожиданность для меня. С тех пор мы продолжаем поддерживать отношения, обсуждаем проблемы, связанные с ситуацией в Туркменистане, с тем, чтобы способствовать установлению там демократических порядков. По приглашению Юсуфи я дважды был в Токио 2002-2024 yılda. Onda şeyler näme diýes? 155-nji sahypa berlik. Muny adrak efiri. Owa şördinde bir daha sorajak bolýan agam. Auduklif dowam edersa. Bolýa, seretdiň agam, seret. Auduklif Daşary işler ministri bolup işlän döwründe Niýazowyň elinde işleýär, dogry dälmi? Indi pikir edip görüň, näçinji ýyllarda Kerki tarapdan Lewap welaýatyndan bir giden türkmenler Awganistan tarapyna geçip Awganistan tarapynda galýar. We bul Awganistandaky türkmenleri Türkmenistanyň içine almaly diýip, näçe miň sansyny almaly diýip gol çekilip karar kabul edilýär. We şonda Awganistanyň içindäki türkmenleri Türkmenistanyň içine alman, olary derek buluşlar alýarlar. Yani Türkmenistan'ın içine buluşları geliyor. Türkmenler däldäni buluşları getirýärler Türkmenistan'ın içine. No. Yani Audukliev Daşary işler ministerlikden aýrylyp opozisiýa bolandan soň bolup geçen hadiseler we başyna gelen zatlar barada ýazýar we kimleriň ýanaşanlygy barada. Daşary işler bolup işlän döwründe karşılaşan hadiseler barada yazan kitabı ya yazan sözler barmy? Meselem Daşary işler ministri bolup işlän döwründe nähili hadiseler bilen karşılaşdy? Nämeler başlanyşdy? Häzir efirini dipoda ýapýas.
Benim YouTube kanalıma girýän, Abdukulif Appozisiýa barada bölüm 1 diýip açýan we şo taýda hökümetde bolup geçen wakalary görüň berýär, oturup dinlersin. Ya bolýa. Onda şolar ýalak vatandaşlar, ýagny bu taýda daşdan, keşfetden dinläp oturanlar bar, içerden dinläp oturanlar bar, başga saytdan gelip dinläp oturanlar bar. Näme üçin dinleýänni, näme görüň berýänmizi bilmeýän oturanlar bar. Ýagny bularyň bilmek isleýän zady we biziň hem bulara bermek isleýän maglumatymyzyň sebäbi häzirki wagt türkmen halkynyň üstünde oýnalyp oturan oýunlar. Ýagny adamlara umytdürden bolýarlar, ýagny opozisiýa bar, hereket bar, syýasy söz söýleýänler bar diýip umytdyr edýärler. Owa işler bitenden sonra da bul umytları öldürýärler, syýasy söz söýleýänler ýok edýärler. Her bir syýasy sözleýän, syýasy söz söýläp hereket edýän adamlaryň arasyna bolsa bir giden haýynlary, satkynlary, mülkine, mal mülk üçin ılgap berenler bolýar, şahsy bähbud üçin ılgap berenler bolýar. Ya şu zatlaryň içinden özüne geregini aljak bolup berenler bolýar. Her bir adam bir maksat üçin çykýar. Ýagny maksatsız bir adam çykmaýar. Meselem her bir türkmen vatandaşy şu wagt çykanda birisiniň jaý problemi sebäpli çykýar, biri ağır haritlerden gıççılık sebäpli çykýar, biri pasport üçin çykýar, birisi Türkmenistan içinde bir jenayet hadise bolýar, bunuň üçin çykýar. Bir giden türkmenler bar we bir giden türkmenleriň öz ara derdi bar. Biriniň bannisa problemi, doktor problemi, migrasiýa, pasport, ýagny müňdürli dertli adamlarymyz bar. Hemmemiziň derdimiz dürli. Ýöne biziň bir kemçiligimiz bar. Biz niýetimizi bir edip bilemiz. Ýagny biz niýetimizi bir etmekle üçin adamlaryň bir niýet bilen görüşmekligi we bir maglumaty bermekli gerek. Meselem bu maglumat näme? Şu sistemany aýyrmakly üçin hökümeti täzelemeli, hökümeti täzelemekli üçin baş tutan aýyrmaly. Baş tutany aýyrmakly üçin resmi bir şekildäki baş tutanyň garşysyna hereket etmeli. Emma bizde näme bolupdy? Ýarymyzy azy haritlar bilen güýmeýärler. Ýarymyzy öz ara jaý dawasy we şoňa meňzeş dawalar bilen güýmeýärler. Ýarymyzy şahsy çekilişikler bilen, ýarymyzy bolsa her kim öz-özüni aklamaklyk we biri garalamaklyk bilen güýmeýärler. We bu edilýän işleriň hemmesi, ýagny hökümete garşy alınıp barýan hereketleriň hemmesi resmi bir şekilde däl-de öz ara TikTok platformada ýa YouTube platformalarda amal aşyrylýar. We bular hem degersiz. Sebäbi 10 ýylda 30 ýyl gürleseň hem bu işleri resmileşdirmeseň peýdasy ýok. Hawa. Tawalaryna diýeriz, edileşler tawalyn bir kemi ýok, bir 3 sagat dagy bir okadyk gerek. Şu bilen 150 sahypa gelip ýetdik. Ertire däl hepdäniň içinde bir günleriň ýerine dowam eder, habar eder, ikinji gün ýa üçünji gün daha bolar. Dowam eder. Kotararsan bu kitabı okap ve adamlar bu näme üçin okaýar? Şol döwürlerdäki edilen kemçilikleriň öňüni almaly we näme ediljek bolsa şo tarapa yönelmeli. Be yalanlardan oje hemmemiz hem doýduk. Bu yalan hiç kime de gerekler. Ana sağ olun, Allah'a emanetsiniz. Diýeriz sana da sağ olun. Gowy pikirlerini. Bolýa, sağ olun. Kostum. Şafran dostum, aleykum salam. Yine bir gelinin dağlarız nasip bolsa. Yapaylı ikindi wagty çykmak kalmadı. Namazımız okalım. Bar, sağ olun. Allah'a emanetsiniz dinleýişler. Elbette ki Allah Teala bize hakykati, adalaty, enaata, hormaty, ýagşylyk etmekligi buyurýar, halal gezmekligi buyurýar. Allah bizi doğru yoldan ayırmasın.